Esselamu Aleyküm vatandaşlar. Hani birazcık bir köpelsin. Kovmayacaksın tarıklarınız. Arma. Bugün size birazcık Hocaoğlu Targaş'ı tanıtacak. Önkü upravcılığım, Ministerler Kabinetinin ornuvasarı, Prezidentinin divanının başlığı Hocaoğlu Targaş var da birazcık size tanıtacak. Ondan önce käbir aytjak zatlanma Türkmenistan'dan gelen habarlar soňky döwürde efir paylaşım vatandaşlar Burhan Bidereska 50 doların. Dünkü videoda suutnama gerekmi diýenler bar da bolun. Ne olan men üçin mail işlay bolun ýöne. Şeroňa suutnama gerek diýenleri. Ýanky Hocaoğluň oğlu Şammy bar ha. Şonuň bir TikTok'da geplen zady bar. Olamın ha. Allah'ım et bacaklar ne derler? Allah'ım et oynama ne yapıyorsun oynayan? Her kon beyde kaç gidecek korkum. Oynama ne yapıyorsun beyde oynayan her kon kaç gidecek korkum diyen Hocaoğluň oğlu Şammy şoý. Kaç gidiyorum anca da et gördüm. Bunun bir giden accountları var o Ario diye, Aka007 diye, Jalay Toltanvir diye bir giden accountları var. Etme, latta etme. Lan. Adamlar da yani yöne kıyarsan o akiden adam bakıyor ya ko kaç gidip ne edecek katsan da ama hiç kim o. O kaç. Bayağı tamam edip böyle. Da var ya zılan ya ne ki ngada malo ede giyip saçın kıyıran niye ama da hiç şey değil. Eşitdiniz mi? Malayoda et diye Jalaniyan et diye bolmasa saçın kıyırar niye diye. İkiniz hem diye. Ario dip bir account 34. uruven şolom. Şolom 34. uruven. 34 etme üçüne mavur 30-40 min dolar gerek. Suutnama gerek diýäňi da. En ha suutnama şu görüşüňiz ýaly. Ine. O kaç. Bayağı tamam edip böyle. Da var ya zılan ya ne ki ngada malo ede giyip saçın kıyıran niye ama da hiç şey değil. Saçın kıyırar niye? Ay bir saç dirip bören var ha. Asıl bizim parikmakerimiz Türkmenistan'ın parikmakeri kanablo. Cellavi parikmakeri suutnama soraýaňyz da şundan beter suutnama gerekkä. Salam, hoş geldiniz vatandaşlar. Gowmya dalaňyz ýene bir tapar. Bugün size bizim gahramanymyz Şammy Muhammedowyň kakasy Hocaoğlu Targaş. Hocaoğlu Brilliant barada olur. Hoca Targaş hem diýerler, Hoca Brilliant hem diýerler. Targaş yani söwdegar. Bu her kim bilen atna şeýlerini gowy edip 5 manadan berip şapkasyny berip satyn alyp vlastyň içinde bir giden ýerik öz köküni uran adam söwdegar bir aslında. Yani hiç kim bilen yaman görüşmän, konflikte girmän, söwüşmänjik akuratnyja aşakdan gerek diýenje zadyny berip özüniň gerekli zadyny alyp beren adam be. Düşdüňiz? Gayrat edin şu aýtjak zatla maýdaýyn näder efire adam alsam soňdan bulaşýa. Hocaoğlu Targaş adyny şondan alýa ol. Asly bir ol Orswadaryň başlygy bolan we başda Gurbanguly waty. Soň birden kabul bolan bu adam Gurbanguly posta geçýär bolun Mintorgyň başlygy bolýadanym şeýdibem ululup gidýär. O taýdan bir giden pul gazanyp gerekli adamlaryň pulunu beripçik Ýewreýler bilen hem arasyny sazlaýar. Ol Jadan bilen Hramfda bilen hem arasyny sazlaýar-da şeýdip ýurdun içinde özüniň adamlaryny her ýerler goýup çykýar. Esasan hem upravjylan wagty, iş dolandyrjy wagty, Gurbangulynyň iş dolandyrjysy bolan wagty
Bu adam hemme yerleri, Kulçova yerleri öz adamlarını koyup çıkıyor. Detallara geçeceğiz häzir. Men Muňa bara kitap ýazyp bolýar watandaşlar. Kitap ýazyp bolýar Hoca Ulu Targaş barada. Şoň üçin menen bir ýadyma düşdüňdi. Bloknoty bellikleri edişdirdim. Arasynda teredibrak aýtjak size. Hoca Ulu Targaşyň watandaşlar, Hoca Ulu Targaşyň iki tane dogany var. Toýst Taňyrgulyk dogany var, biram Şiri diýip çigiti var watandaşlar. Hoca Ulu Targaşyň. Taňyrguly dogany polny triyege oturan, polny triyek barada getirmek, o üçin etmek mesele ýok. Ýurda salmak hiç meselesi ýok. Polny triyek bilen zanimasiýa edýän adam Hoca Ulyň agasy Taňyrguly. Ondan bu Şiri diýip çigisi var. Bu Şiriň adyna da Dorbedew diýip firma açýarlar. Bu Dorbedew firma da asnawy esas edýän işi guruluşyk işleri. Türkmenistanyň tenderlaryndan obyektleri ardan obyektleri gymmat baha edip alyp guruluşyklaryň üstüne milyon dollarlary urup beren Dorbedew diýip firmalar var watandaşlar. Ondan naşary olsa guruluşyk işleriniň baglyk bedew işleri we ol işleri hem alyp bir ýerde tender bir çykýan o guruluşy değişli. Bularam bar, bularam öz paýyny alýarlar. Şol nemeden akyp duran çeşmeden bularam öz paýyny almakda gijag alanoklar. Dorbedew firmaň ady, guruluşyk firmaň ady Dorbedew watandaşlar. Şiriň adyna, ýani Hoca Ulyň infi Şiri diýip bir insi var, şoň adyna watandaşlar. Ýani bu şammasy var oğlu. Ýani sesi dinläp oturan var, bollar jenalňa etdär diýip. Bolmasa saçyň tirýänler diýip duran. Ýene bir sapar dinledeň de täze gelenler üçin. Ine ugrajat edip duram asal many. Şu wakadan bir hepde onuň urak teredin. Allah'ım et bolacaklar medeleden Allah'ım et oynama ne şu oynaýar her kon beýdi gaç gitjek bolsa. Gaç gidem amjada etip ýörler etmeler da etmeler da. Da erkekler zilanyany etler her kim wada tutýar da o adamlar da genel ýöne koýarsan o giden adam otýar her kon gaç gidip näçe hatsanlar ama hiç kim o. Gaç gidip bayağı devam edip ýörler. Var zilanyany kiňler malo ede girdi. Saçyň tirany ýoňa da aýtjak. Maloyda aýtdy ýa saçyň tirany diýip aýtdy ýa. Ýani Hoca Ulyň oğlu Şammy ugrajat edip beren şeýlede. Bu Şammy men size geçen kitaplar videoda aýdamda aýtdym. Bularyň şol Google'a çykkan yer var, Girbayetden Google'a çykkan yerdäki sağındaky birinji elitkan aşagyny durşuny bulan paket öz maşinlary var. Şäheriň içinde minýän maşinlary var, çölü awa minýän maşinlary var diýdim. Toyota Hilux diýdi. Ondan soň Nissan Patrol diýdi, Land Cruiser'lar diýdi. Ne o taýda ýene gömük maşinlary var. Ýani polny zaçymlyonly aýnalary şäheriň içinde sürmek üçin niýetlenen polny zaçymlyonly farşiwy nomerler bilen hem şäheriň içine de çykmak üçin çyraçylyk etmek üçin o maşinler hem şo taýdady. Şuňa üçin eger alyp gaçmadyk bolsa değişli resmiler buyruk veren bolsalar görürdiler. Indi bu şu awa etmek üçin Türkmenistanyň içindäki ýaraglara, tüpeňlere göwüne metanok ýaraglaryny daşary ýurtdan getirýärdik, müňläp, 10 müňläp okunam daşary ýurtdan getirýärdik. Şol ýaraglarynyň arasynda Winchester ýaragam bar eken, bilýärmi Winchester'y? Winchester ýaragy bilýärmi watandaşlar? Ol aw tüpeňem däl aslynda teresden. Yani herkilik yaragyň herkilik görnüşleri bar we bu ullukan jenaýet bilýärmi? Yara getirmek daşary ýurtdan bir ýerlerden. Ondan. Indi Hoca Uly'a geçýärse, Hoca Uly
Gaydanla yerine Hacı Murat Kürt diýip upravjylamy goýýar. Şu adam şol Hacı Murat Kürt diýilen adam upravjylam bolup otur. Ýani Serdar Berdimuhammedowyň iş dolandyrjysy Hacı Murat Kürt. Ýöne bu adam Hoca Targaş her näçe o wezipeden daşlaşsa da häzir arkadaş şäheriniň suwdan başlygy bolup otursa da bu Hacı Murat Kürt henidem Hoca Targaşyň maşgalatyna hyzmat edýär, çağalaryna hyzmat edýär, şolar bilen ödem upravjylam ýani, düşün ýani. Bir ýurduň iş dolandyrjysy henidem Hoca ogulyň maşgalatyna, çağalaryna hyzmat edip ber. Ene Hoca oguly bular bilen gudo garnaşlygam etdi. Gurban oguly bilen, yegenler bilen o tarapyna maýdyp bereli. Bir gyzyny bu şammy bar, şammy yegen. Şonuň Dwaýrudyny jigisi bar, bu Kemal Rejepow. Kemalyň Rejepowyň inkiçileri şo çarýara berdi. Şeýdip gudo garnaşlygam açdy bu. Hoca Targaş diýilen adam. Düşündiňiz? Indi bulam şu taki Gurban ula arkasyny götünü ýaslady ýani şeýdip. Bolmasa şoňa çenli bularyň garnaşlyk zady ýok watandaşlar. Ýöne bir hitrok bolan ýani. Indi şol Hoca Targaş Kemal Rejepowyň o kiçi çarýaryna bir gyzyn berip şeýdip bular bilen guda garnaşlygyna başlady. Indi Hoca Targaş dünün unukda Talip inimizin dostumuzun bir giden goýan videolary bar. Atajan gadak diýdi, beýleki baýra diýdi, eden korrupsiýalar barada Mintorguň başlygy diýdi. Şolaryň hemmesini goýan Hoca Targaş, ýani Hoca oguly. Upravjylan wagty şu ýurtda şolaryň baryny goýan adam şu. Ýani görýäňizmi, bular getiren adamlaram diňe özleri ýalak bolup ýurdun ganyny içýärler, o pulny urlaýarlar. Her kim baran özüniň 200'lük turbosyny şey dipçik dakya hökümete danim krandynam atşa danim özüne tarap aktyryp urýar. Halkyň puluny, halkyň hazinasyny, milli hazina näme diýmek? Milli hazina diýmek halkynky diýmek. Milli çünkü ady üstünde milli hazinamyz şo taýdan özüniň 200'lük turbosyny dakyalardanym bar pullary näme mümkinçilik bolsa wezipesinden peýdalanyp biljek bähwitleri diň özlerine çekdirip özlerine $1 milyon sagatlar, $1 milyon eşikler, jaýlar, $1 milyon maşinlar, baran ýurtlaryna da şonýaly. Ferrari minçip berler, zat edip berler. Misal üçin Angliýada bularyň Ferrari'lary bar. Şammydagyň, şu Şam Hoca ogulyň ol Şammydagynyň Angliýa iň köp gezelenje gidýän ýerler. Angliýa, Ispaniýa, Italiýa. Ve şu Angliýada maşin nomerini aýdyp bereýinmi Ferrari? Men öňkü sapar maşin nomeryny da çenli bilýän diýipdim, ýadyňyza salyň, men muny ýöne aýdym. 70-70 Türkmen nomerda maşin minýärler. Ferrari maşin Angliýada watandaşlar. Görýäňizmi? Ferrari minýärler. $1 milyon sagatlar, $1 milyon egneşiklere sowmalar, $1 milyon maşinlar, diňe milyon gidýär bolan watandaşlar. Ýöne telewizorda boynu büküp duran hamana arasda halal dähmedi işleyen Hoca Targaş widin veren bolup aşaktan bulun maksatlarım o wezipelere gelip halka hyzmat etmek däl, diňe halky kösemek. Ine şunlar Türkmenistanyna bir giden adamlara basyş edip urdular. Indi bizim şu videolarymyzdan soň Hasan Meter bir giden adamlaryň şu TikTok görýän ýa-da ýene diýenlere basyş eden bolup, zadeden bolup kimisine töhmet atyp urdular. Berkararlyk etrap polisiýanyň başlygy adamlar çağırıp "Ey senin stavka pul oýnapsyň, näme edipsiň?" diýip ýylyň telefonu bilen özü görleşip, özü ýazyp, hamana özü ýazan ýalag edip, özü eden ýalag edip, gelen adamlaryň üstüne töhmet basyp, "Innem o delan ýapjak bolsaň pul getir" diýip oturdy. Ne gelýän zatlar. Dünýäňki ýalaňaç çykan bar, Aşgabatda bir ýalaňaç köçede aýlandy adetdi. Ana şondan soň şu olam şol jedel esasında bolunna ulusumma işte aýdaly $500 000 berseň men şu ýalaňaç köçede ýörýän diýip çykan. Yani stavka var bu taýda. Düşündiňiz? Şu stavkaňam
netijesinde bu köçe yalaňaç çykdy. Inni bir giden adamlary stavka oynayan, pullu kart oynayan, şolaryň hemmesini anyklajak bolup çağırıp telefonlaryny tapmasa da töhmet atıp ina sen stavka goşulypsyň, ina plança berjek, plança oynajak diýipsiň diýip bilem o Türkmenistanyň içinde bir giden pullu kartlar köpelipdir diýär-de pullu jedeller toýst. Pullu jedel we ina plança berjek şunu edermiň. Plança bersem bunu edermiň diýip. Bu aslında ýanky şammiň median oyunu şol. Garibrak ulanlara datlara kömek etjek bolsa $200 berjek şunu edermiň. $300 berjek oň ýeňsesine şap badurarmyň. $500 berjek oňa tüýkürermiň. Şey dip berýän eken, adamlaryň üstünden izdiwaç edip berýän eken. We muň netijesinde de näseret şunu ýalak. Dünkü oglanam şol jedeliň üstüne çykan bolmaly. Birin çaklaýşymyza görä. Yani jedel edipdirler. 500 milyon dolar mı bilecek gel summasın ulu summa köçede yalaňaç ýörärmiň diýipdir. Olam men ýörer diýipdir çykypdyr. Mene ulu summany ýene şu şam ýallar edämese senne menne pul ýok bizler oň bilen jedelem etmeýär onu ýazatdylar. Diýme onda muňa mujunda ýene şu hoja ulyň ogly ýaly nemeli adamlar bar. Şam ýal çünkü şamyň häsiýeti şol. Adamlar izdiwaç etmek pul versem çıkarmın, näme dermin. Sonra vida otursan oňa maşandan şamma çykýandyr. Men sana diýen. Başga ýaraglary ýygnadylar. Çopanyň küýni, awçylaryň küýni, hemme kişinkini. Özleri Winchester ýara tapagy ýok, getirip awa çykyp dur. Hepde de 2-3 gün awa çykyp durlar. Ýöne daýhan görgüli, çopan görgüli möjek gelende nädip gorasyn o goýnuny. O çopan bir zat edip goýnuny goramala, sen çopanyň ýaragyna çenne alýan bir gapdallana mun ýar haramladalara daşary ýurtdan ýara getirmegine, ok getirmegine göz ýumalýan ýurtda ýaşaýaňyz ýatda çykarma. Hatta diýal 3 aýaň ýanyna da sırtlan adam görüpdirler diýe bam göreniňiz, sırtlan gördüňizmi? 3 aýaň ýanyna. Inni haýwanlarym atylyp şo goranylman soň inni adamlaryň arasynda da gezip gördü ýa-da tilki, şagal, möjek şäheriň içinde de görülýär ýa-da ýere gelenler. Arada men bir video gördüm. Bars gördüm. Bir nemede video düşürtdirler. Aýlanyp ber adamlaryň arasynda. Bir günüm size topulawam başlar ýani ajyksa. Başka inni ýanky haramlada min torgun başçygy onuň birjan käbir işlerlerini bular getirýär diýdik. Bularym köpüsi korrupsiýada aýplanan adamlar min torgun başçygyna geçen hepde basyldy. Birjan marketing bölüminiň başçygy şu Atajan gadak dağınam şonan bellen hoja boleken. Görýänmi? Şolaram şu işe getiren hoja boly. Görüň talibiň Atajan gadak barda çeken videosyny. Yani pis tapar su pesi diýlen ýaly bularam şu bir ýerlerini çekýärler. Ýöne şu birjan marketing bölümi diýe watandaşlar gaterwet pully ýer diýär da. Gaterwet pully ýerlerde oturýarlar ýöne bular. Ol o waň başçygyny daýhanyň kolhoz başçygy edip belleýän okby. Belleýän ýerler hem gaterwet pully ýerler. Ýene de Mulikov mysal üçin Mulikov döwründe bular ýanky Şammy Osmanlawy kakasyna aýdyp o wagt olam upravjalamdan gaýdandan soň Mulikowa jaň edip ýani 6-njy atdeliň başçygy bolsun, onuň gaýyň başçygy bolsun, reýon başlygy olaryň pully ýerler görýänmi? Şo taýlarygam ýanky Şammy daglary öz adamlaryny goýýarlar şo taýyk. Şo taýlarygam şo hoja boly şonu ýalak pullu ýerleri öz adamlaryny goýup çykypdyrlar. Kim bilir aýlanyp salgyt çöplýärlermi soňundan şu posta gelen üçin dawai aýda ýyllar şunçan berip dur diýenmidir. Bolmasa nirden munça pul bolsun. Ýani Şammy ýegen Haji Kemal bulardan ýa galan ok watandaşlar. Hatta men size şunu aýdaýyn şok bolarsyňyz ýa-da. Men size aýdaýyn şunu aýdaýyn. Haji Ýazmamet bar aýdymçy. Haji Ýazmamedi size sonra öwreň şu taýdan. Ştaýdan sonra öwreň. Haji Ýazmamedow aýdymçyny sizin pikiriňizçe Kemal ýegen çağırsa, Gugu Eba Bekir çağırsa şoňa gidermi? Ýa-da
Şu Şammy bar ha, hojaň oğlu Şammy çağırsa, Osman çağırsa şuňa gelermi? Han siz aýdyňyz, siziň pikiriňizi göreýin-de, siz bilen birazjyk soraw jogap alşaýyn-da. Siziň pikiriňizçe, hadyny şuň dawai men öýme ýa-da men plan ýerik gel diýip Hacı Almamet bulan oýunjogy bilýäňiz da Hacı Almamet belki Mähir Pirguli we ol bul çağırsalar ılgap barýançylary. Şular çağırsa Şammy ýegen we biram Şammy Hojagulyň oğlu Şammy we. Şammy ýegen çağırsa Şammyň ka gidermi ýa-da Hojaguly çağırsa Hojagulyň ka bararmy? Haýtyna barar kimkin? Kim kötesi diýe bir aýlyk tema tapyldy. Hemra Şammy hemra da bara we. Şammy kim köp tölese diýe. Ýok, kim köp tölese diýip atjak gatayla. Tele bardygyň Şammy Hojaguly diýe, tenaýda diýe, Şammy diýe, Hojaguly diýe, Hojagulyň narkomany diýe, Şamma diýe, Şammy. Ýani Hojagulyň Şammysy hacı gelmeň öýümde aýdym aýtdysa, o tarapdan Google Ebabekir çağırsa, Google Ebabekir'e gitmez. ýa-da Kemal ýegene gitmezdi. Şammin ka gider diýdiňiz, dogry dälmi şu Hojagulyň narkomany oğlu bar ha. Şu adamlaryň üstüne izdivap edip görän. Şoňa gider diýdiňiz we dogry bildiňiz, görýäňizmi? Sizleriň bilýäňiz. Daşy bular şolardan hem ozdurdular görşüňiz ýaly watandaşlar. Dogry aýtdyňyz. Olon ka gidibilen ol. Hacı Almamet aňaryk gidibilen ol. Ol bu tarafa gidibilýär. Diýen ýerlerem bar watandaşlar. Näme ýurdu? Diňe Srimel mo diýen ýerlerem bar. Hojagulyň oğlunyň beýleki ýegenleri diýen ýeri bar. Şammynyň. Şolar ýaly kurtoy was ýok, ara was ýok bu. Hoja Targaş karoçum işten häzir upravcılam däl. Ýöne bir arkadaş şäherin nemeti. Sowdan başlagy. Ýöne şonda da daşa gitmänler watandaşlar ýurdy. Polny täsir astynda, polny kontrol altynda hemme wilýanyda ýa-ki 6-njy jaddelyň başlygy, 7-njiň başlygy ýok, gaýyň başlygy, raýon başlygy ýaly ýerleri, pullu ýerleri hem öz adamlaryny goýup çykypdyr. Bir adam narkotikde tutulsa da narkotjelyň başlygy, ýeni bulan adam sey. Narkotjelyň başlygyny jaňa diýip goýup ýalar. Şolar ýaly ýurda wilýanyety bar eken watandaşlar. Üçtün Şammy kokain edýär batyr berde biri dogrudur. Ulan ýan kokain edýändir polny kelle giden wan kalo. Aslan götüňü şämi. Hojagulyň tak Angliýadaky Ferrari'ni aýtdyk. Ferrari maşinlarynyň badyny bular baran ýerlerine arenda maşin minenoklar 70 nomerli Türkmen nomerda Ferrari maşinleri var Angliýada. Şammy mensde günäsini bak ýigidi diýe öldür ýöne hakyny ime diýe. Şammy ýa-ki Hojagulyň oğlu Şammy namazam okuýar watandaşlar bak. Namazam okuýar. Triyegem çekýär. Gün tägidip күнтü çağırıp zınada etkiya, universalla karoçuy. Namazam okuya ýöne. Onun arak keype medya, o adamlaryň üstüne izdivapça edýär, adamlar hormat toýman, onu ýaly işleri medya. Hakyň iýmeýin, şammajan teň, namazam okuyan eken, onam aýtmasak, häzir sen diňe ýaman ýany alak bolarsa bara. Ýöne namaz okap şular ýaly ikisini bile öğretmeň, ol ununy merwetmi ka diýen mene. Şammajan. Hem namaz okuyan, hem gün tägidýän adamlaryň üstünden diýen, haram ýeýän, halkyň hakyny ýeýän, ol ununy merwetmi ka diýen şammajan. Tak. Gary bırak oğlanlara 200-500 dolar verip izdivap edip baray hon kellesine şappadur. Baron üstüne fi 300 dolar verecek. Şey edip izdivap edip öğrendim aýtdym vatandaşlar. Onun gördüňiz. Bulun ni şol ýanky aydyk geçen elitkamyň aşağına maşinlary, aýnalary pol gömük 100% gömük zatymnonuda duran maşinlaram bar. Ve falşiwy nomerda çykýarlar şähere çykanlarynda da. Gödüňizde getirin mesligiň atasyny edip oturýarlar. Ol gaty sürüpdir, ýok kalyan çekipdir diýip birgiden adamlary ýadyňyza salyň watan habarlar gepleşigine çykardyňlar. Şular.
Görýäňiz hem bular ýaly meslik edýänlerim çykaryň inni erkek bolunda çykaryň. Erkek bolunda şular ýaly meslik edýänlerim çykaryň. Yalan däl şu zatlar. Şu zatlar yalan däl. Ýokary Türkmenistanyň ýokary resmi işgärlerinde diýen şu yalan däl. Ya sizin götüňizde gaýrat ýok, hojagula we çagalaryna çäre görmäne, ýa-da şolardan gorkýaňyz, şol adamyň öňünde sizin beriňiz bar diýmek. Eger şoňa çäre görüp bilmeýän bolsaňyz, diýmek şoň öňünde berigli. Diýmek sizem şoň öňünde sizem deň şärik, şoňa çäre görmeýän bolsaňyz. Hatta Hoca Targaş, yani Hocaoğlu Muhammedow işten gaýdandan soň watandaşlar, işten gaýdandan soň Mulikow egilip salamlaşýan eken. O işten gaýtda sen içeri işler ministeri bolup bersiň, olam upravcılamdy, işten gaýtdy. Gurban bolam şu zatlardan gorkup aýyrdy aslında watandaşlar. Şu zatlardan hemme ýerleri özüniň täsirini goýup, hemme ýerde özüniň adamlaryny goýup, paşdy ýurdu ele alyberdir ekenler. Hemme kişi bilen gowatnaşyk saklaýa, adam kärçiligini ýumşak häsiýetli, hojaoğluň elbet beýgerip taýdan edip beren adam däl ýöne. Şeýdibem ýurdun hemme ýerine öz adamlaryny goýupdyr. Ýumşajuk häsiýetlice, sypaýçylykly gürleşip, kimiň näme derdi wagtda çözüp bermelisini berip ýol alyp beren Hoca Targaş. Ýöne öz oğluny terbiýelep oňurmandyr henide çenli. Ödem 35-40 bin dolarlyk palto giýip beren, ödem $1 milyon eline sag adam bar Hoca Targaşyň. Ananmaýan bolsaňyz eline sag adam alyňda göräýin barynda. Inni size şammy özüň görüp oturan bolsaň, ýa-ki Hoca Targaşyň oğlu şammy. Yegen şamma diýenler onu garşyraýma. Hoca Targaşyň oğlu şammy. Bikent alýanmy sen? 2005-iň, 2010-uň ady belli küntüsü, Jelewi, köşüli Bikent tanýanmy sen? Bikent tanýanmy şammaja? Senin tak 2005-nji, 2010-njy ýyllarda sen o $100 milyon pul, elitka, maşin, bir giden zat sowgat edip, şowatlar etdiň sen şo sowgatlary. Ýadyňa salany, Bikani. Ya. Bike. Hatta öýüne baryp, ejesiniň ýanyna baryp urup gaýdanyň bilýärmi sen şonu? Öýüne baryp, ejesiniň ýanyna baryp, sen näme o ýene küntägi diýäňmi, näme diýäňmi diýip gawanyp, özüň allardyp, olam kim bilýär, dowa alatdymy seni, näme etdimi? Ýadyňa salany iş. Şammy. Ady belli köşüli Bikani. Tanıyan Bikani. Ya. Başka näme? Başka iň aýylygan stady iň soňuna goýdum watandaşlar, iň aýylygan stady aýtjak ädir size. Iň aýylygan jowa. Yani şu Hoca Targaşyň iň aýylygan eden zady şu watandaşlar, bul şol bir wagtda Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň bir grafyndan degýär. Meniň ädir gaýtjak aýbym. Iň aýylygan. Yani olam bolýa, onuň arkasy bilen bir giden adamlar wiri pa goýdy, pul gazandy adetde. Bular hemme zatda şärik. Yani bütün nemelerde şärik boy. Günälerde, bir kanunçylyklarda şärik. Ýöne ýene bir Hojaoğlunyň Gurbanoğlu bilen bir eden aýbymy diýen, jenaýatymy diýen, ikisi bile şärik bir iş edýärler. Olam Hoca Targaş oğudan gyzlary tapyp şolary Gurbanoğlu'a taýinlap, şoňa derman tabletka berip, bir tane tabletka bar diýär watandaşlar. Näme tabletka? İçirýäň ölünýä. Şo özün bilenok diye absolutno şo 2 saat 3 saat özün bilenok diye. Şu arada bir kino da gördüm ben. Bir kino da olmalı. Ýadyna düşen ýazyň sana şonu. Bir tane fransuzky kino olmalı. Gyz bir neme bilen uly pul şertnamalaşýa.
Bir tane şoňa şirket bar, şertnamalaşýa. Bir tane tabletka içmeli, girmeli, yatmaly, soňam çykyp gaýtmaly. Ýöne şo ýatyp gaýdanma ýerinde näme bolanyny bilen ok. Şo kinony ýazyň watandaşlar gören bolsaňyz. Şol kinoda görkezýär garry adamlar gelip şoň bilen jynty gatnaşyp edip gidýärler we bu zatdan hiç birini gyýyp ýadyna düşenok. Bir kino bar şonýaly, ady ýadyma düşenok. Bunu Ýewropada da çekdiler şoň değişli kinony. Şonýalak bir tabletkany bular içirýärler we Hojagul Targaş Gurbangulyň öňüne eltip berýär. Şo zatlar gurnap berýär. Gurbanguly indi seniň girdläp otururlyk aýbyň galmadymy ka diýen, belki şu zatlardan gorkup Hojaguldan çekinip beren bolmaňyz mümkin. Şu zatlaryň eşitilmeginden çekinip, şu zatlary boyuna alar diýip. Ana munam halkan billenni. Ana munam halk billi. Hojagul Targaşyň eden işleri watandaşlar. Şeýle bir sizi ýigrendim da, şeýle bir ahlaksyz, şeýle bir mertebesiz adamlardan da göz ýetirdim da, sizin halka hyzmat etmekden başga hemme iş edipsiňiz siz. Gyz zorlamakmy, ýok saçan syrmakmy, pul uğurlamakmy, adamlaryň üstünden izdiwaç etmekmi? Halka hyzmat etmänsiňiz, galan da edipsiňiz. Pul gazanmakmy, olara ýüdüň uğruna. Şeýle bir ýigrendim sizi. Watandaşlar, mene ýigrendim. Şular ýaly adamlaryň biziň başymyzda oturmagy ýalňyş. Imini şu mesele boýunça da men Serdar Berdimuhammedow özüni aýplaýa biljek hiç adym ýok. Lişni meniň Serdar Berdimuhammedowyň özüne, şahsyna, şahsy durmuşyna eden zatlary bilen şu wagtky wezipesinde oturan zatlar arasynda aýplaýa biljek hiç adym ýok. Ýöne 81-iň oglany öz deňduşum diýip hasaplaýan. Menem 81-iň oglany 43 ýaşyndaky oglan ya adalatly bolardanym şu Hojagul Targaş ýaly şuňa meňleş haramdadylary şolaryň çağalaryny ya çykaryp görkezersiňiz ya da şolaryň ýanyna durýanlygyny görkezersiňiz, halkam muny görür. Muny biz bilelikde görürsiz. Men biljek gel siziň nähil hereket alyp barjagyňyzy ýöne bilelikde görürsiz muny ýakyn wagtda. Serdar Berdimuhammedow şolara çäre görse görür, görmese de özünden görür da. Men halk bilen başymyzda bu adamyň oturmagynyň tarapdary, ýurdumyzdy dolandyrýan adamlaryň arasynda halal, dürüst adamlaryň bolmagyny isleýän, wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp, bular ýalak asla türkmençiligi gelişmejek işler bilen özleriniň gara bähwidi bilen, gara newsi bilen ylgap beren adamlaryň ýurdumyzdy dolandyrmagyna isleýänmok, ýurdumyzyň başynda jük çörüp, özlerini gahrman, özlerini milli lider diýip gezmeklerine isleýänmok. Sizler eger islemeýän bolsaňyz watandaşlar, bilip goýuň diňe, walta sagady geler, bular bular iskra berýär bular. İskran bular berýär. Şu iskrada taýin bolun watandaşlar, men size aýtjam. Görüşüňiz ýaly ha Türkmenistanyň gelen derejesi. Awa. Söwnýänler çykaryp görýän efir aljak bir-birden. Söwnjekleňiz maňa galama myymyllatmaýar söwnjek bolsaňyz. Ýöne medeniýetli görüň etçeňiz bar bolsa, pajalysty. Görüşüňiz ýaly bolýan zatlary. Eşitmediňiz barmy watandaşlar? Tamam. Assalamu alaykum. Wa aleykum assalam. O ýaşmy edin. Ýaşy, Hudaýa şükür. Gomjan tarapdan armam. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. O nura. O da Hudaýa şükür. Gom özüňiz nähili? Biram soňky döwürde şu internetde giýýän ol bullyp Türkmenistan ýaman ýerlikde suwrapsyňyz. Näme götüňiz açylsa bolanokmy? Ha? Hakykatlar ýerüç açylar aty näme? Ha ýerek açylar, ha giýjirek açylar. Bu zatlary halk şu wagtdan biler ýöne geljekde telewizordan bilerler gerek bolsa. Gerek bolsa tutuş dünýäde ýarada haşlong eden zatlar şu diýip. Etmeli ekeniňiz. Azmaly ekeniňiz. Nefsiňize haýdymeli ekeniňiz. Birazajyk adam bolmaly ekeniňiz.
Hı? Näme bal tutan barmağın yalar hawa hasap bermer näçän soňundan halkyň öňünde, hökümetiň öňünde berersiňiz, hiç çekeriňiz bolmaz. Ýurdun içinde o yalaňaç diýe videolar görenler diýe şu işten kopýarlar diýe ha. Yalaňaç işten kowanlar. Näme yalaňaç köçeden ýören bara. Şonu görenler, şonu ýalak zatlar görenler, zatlar diýe işten kopýarlar diýer. Ay tamsyk diýse. Talip gowmaýadylar, gele talip. Ya vatandaşlar biram talip dostumuz yaranok şuunlar, birazcık dowa dile edelin talip inimide, gayrat edelin yaranok, birazcık angine hıalıptır, adettir, hovalar towan soň dowa dile edelin gowlaşsın. Ýeri bilmediň öýjene Şam Muhammed adyň wa bolun be. Gün adyň bilen geläjekmi kaň ya? Dur çıkarayın täzeden gelen Şam Muhammed. Täzeden geleni. Ay sawwa söwünürsiňiz diýene gargynçyňam 200 wadyr ýadyňyzdan çykarmaň. Özüňiz aýlantyp olup geläýmesin. Haksız bolsak gelir. Hakly bolsak aýlanyp ýerine gider size tarap. Onu ýatdan çykarmaň. Loro piana, zilli. Menem diýen bir zilli näme diýenler? Riçi, aslym bir güýçli brand eşe kenara men o zilliň näme diýeni bilemok. Zilli accountdan girip görbi. Bu zilli accountdan girip gör. Dinleň watandaşlar, o dünkü videom var. Süleyman Çiçhem gelip, "Ägem dakada ditdi" diýip görün. Dakazat gerekmi? Men bir dakazat sana. Mena efiram da var. Yang ayda wala bir zalanya girdi. Atslan zor da efiram kay. Efiram aslı zalanya. Bartoloma zalanya. Rajgi. Aram da tarikh. Na. Ani mamul. Ma. Ani geldi mala. Ya, oňunda. Zalanya kiňiler. Malo ede girdi. Taçyň fira. Ýoma da aýtsaýdy. Saçın fiýraryň diýip aýtşoňa da diýe. Şu wakadan bir hepde öňräginden ugrajat edip görüpdir. Aýtmaly diýe saçyň fiýraryň ýene tutnama. Ýene ýanky gürleýänem Şammeň özi. Ýanky gürleýän Hojagulyň ogly Şammeň özi. Ario diýip bir hasap. Näçinji urugynay? Mena efiram da var. Yang ayda wala bir zalanya girdi. Atslan zor da efiram kay. Bayağı devam edip görme. Var zalanya kiňiler. Malo ede girdi. 34-nji urugyn. Haýsyňyzda 34-nji urugyn TikTok bar ay watandaşlar. 34-nji urugyn TikTok'tan ugrajat edip otyr. Haýsyňyzda 34-nji urugyn bar. Ananan dokmy? Gidiň dälim 34-nji urugyn gelmek üçin näçe pul gerek, näçe pul sowgat etmeli? Öwrenin. Şammeň özi şu. Ario diýip account. Ario. 34-nji urugyn Timo Predators aslam ugrajat edip otyr. Şonu ugrajat edip otyr diýen adam bara diýe olong beren zadanýasyny etdiýe bolmasa saçyň fiýraryň diýe. Assalamu alaikum. Gomam ýaşymy? Ýaşy Hudaýa şükür oňatlaşýanmy talip? Owa bugün Allah'a şükür dünküden has gowlaşdym. Birazcık sesim var, tak gowy elhamdülillah. Vatandaşlar dowa dile edelin şu zatlaryň täsiri uludur. Pikir edýändirler. Sizin o tarapdan edip biljek atakalarynızda bir etmeyen neler isteyip. Ediyas Hudaýa şükür. Goro ya Hudaý. Allah'a şükürler olsun. Owa elhamdülillah. Ýazýanlar. Owa. O zatlar ýazýanlar. Elbet ýazýanlar siziň özüňizde bolsun, näme diýen bolsaňyz. Biram talip nime ýaşa bolan öýlenmedik. Gynamydan bir gözüm degiren bolma mümkin. Göz degirmen maşallah tat diýen o arasynda. Bir videosunu gördüm emem bolyn wara gül öldüm emem.
Gülüvelmey wara, maskara bolup berýär. Account'um yo agam şoň. Account'um pozup durmy, näme edip durmy, tapmadym men account'umy. Aýrypdyrmy ýa sen blog eden bolaýmasyn? Yok yok, ayıp dur ediyen. Hem oğlumlardan soradım, yok diye görünen yok diye. Pahoda var ha. Pahoda bilemok bir aydan bolmalı indi ayırdat deyip bilen mi? Gerçek edipdirler de oň. Garnet kazansan şeýdik kazan endi. Men şuňa aňsat eklenç bilen esasanam şu zilli bar ha, şu jalay towtan beriň üstü bilen aýtdyrjak gel. Gelip bize watan dönügi diýdi dämi? Bolly. Çeksin jazasyny watan dönügin bil. Ya başka da atın bir on halk bilýärler, onu sen diýenin bilen bolan o zatlarly. Teret Nur agam, aýtjak bir zadım var da. Bular näme diýerler am? Bar bolupçylygyň. Я кому сказала смотреть в проект и сверяться с ним? Ты Салам. представляешь, сколько это красно стоит? Ты за свой счет будешь все перекрашивать. Tamam Muhammed. Я хотела попробовать. Видишь, Sesin gelip oturuyor. Tamam Muhammed. как лучше. Ты кто такая, чтобы здесь распоряжаться? Aýyrsana Nur agam. Ayırdım. Ayday. Nemele şol am görýäňden bular aslında şu zatlar ýanky görkeden wiziýam şonuň bir zatda bir bölegi. Bular özleri etdirýärler, oturýarlar, keyp edýärler, izdiwaç edip bloklaýarlar, onuň jylan etdirýärler. Nirde bir direk zatlar etdirip aýny döwüp zar edip özüň görersiň etdirýänem özleri şular. Garynlaşyr etdirýär, nä hoja golyň ogly etdirýär. Halk şeýdi maskara edýär TikTokda zatda. Son uly ýürisleriniň gülýär ýöne. Bulara da bir tarapdan düşünýän eklenç bahanasy bilen etmedigi iş ýok. Ýöne eklenjem bilýärmi? Halal işläp hadetden gowdäme gaýtam şem şeýdip bara birini munjat edip peseldip zar edip mene hayran galýany. Hemme zatdan geçitler o bular o. Gyýlara çelni söwnüp zar edip ekranyny ol awry zady maskara edýär o Türkmenistan. Teredini men bunu näýelip düşünýän şu zatlary teret. Buların ni pul ba, gyz keyp beren ok, pul keyp beren ok, dogrymy? Maşin isen aňar başwa. Italiýa diýsen 2 gün ol bular üçin vize mesele däl. Yok Angliýa deýnýse vize, derok şakart minýär gidýär, gedelen jedip berler. Buların ni keyp beren ok pul. Men şonu ýala edip düşünýän, indi bulara keyp berýän zat biriniň ýalaňaç köşede ýöremegi, ha edip gülmeli. Biriniň ýankyal ýüzü bilen şeýle palçyga çünmeli, oňa gülmeli. Biri toğlanmaly, gumyň üstüne biri ýağ içmeli, biri aýny anda döwmeli, biri işigi döwmeli, biri ýüzüne ýumurtka çalmaly. Her kim bir zat etmeli. Ýöne şolary indi öňler bolup tura padşalaryň maskara bazlary gelip padşa içiňden wagt güldürýän ekenler, dogrymy? Şon ýaly bular indi özlerini halkyň arasyndan maskara baz gözleýärler bular diýmek. Çünkü pul diýen zat indi keyp beren ok, triyek keyp beren ok, kakain keyp beren ok, gyz keyp beren ok. Basym şular gay bolup çyksalar men geň görjekler, çünkü şu derece barýaram da bu şu soňky derece uğrubyn şu bolýar-da, şonuň bir barlak görendiğime mümkin bular var ha. Adam zat nämeden lezzetini alyp bilmese, uje durmuşda Şah Muhammediň bir aýdýan, Şamaradyň bir sözü var ýegeni. Arzuňam soňy bar eken diýemşin. Arzuňam soňy bar eken diýemş, görýärmi? Durmuş gitmelen ok. Çünkü var ha. Ine Türk pakir, ine bir ýaly sada adamlaryň ha degenip ine ýetýär bir zada. Degen ýa şoňa. Ine degen ýa aýnan şunu allym. Ine men özüme ýan-ýakynly 2 bölek edip Nikon fotoaparat aldım da 55-300 objektiw bilen keyp edip gittim, daşarda Pirrodan hurut alıp geldim. Ine terit adam şu sehelce datdyň göwüni hoş bolupdy. Birden hemme zada birden ýetýän bolup şu durmuş keyp beren o. Henry Ford'un çağasam dünýeden hemme zatdan doýup agyr soň dozany urup öz elini kesip men ýaşy ölümüň tagamynda atjak diýip şeýdi bolýar. Henry Ford'un çağasam. Toýs dünýä baýlyga birden ýetmem özüm gowdy. İň uly erwetlik aslında şol. Birden ýetmedi. Ýa Normalca öz basgança bilen gitsen gowdur. Şonu ýatdan çykarmaň watandaşlar. Şuwat durmuşlar sizinki denemerwet. Taýany bizim bu videolarymyzdan soň baýnalarym turandyr öýüniň içinde bolýany. Nesip bolsa indi sizin strelkaňyz ýokardan aşağı bolar diňe. Nesip bolsa inşallah. Bolmasa da halk
halk faktoryny ýatdan çykarmaň, halk diýen murat badyr. O. Halkyň haky belaňam oku diýe. Siz halkyň hakyny ýediňiz da. No. Alişeram goşuljak diýe şonalsa ha. Aha, bir mut. Yani şu Şam Muhammed o zaprosudurun son kereden mu maşakla. Салам алейкум, уважаемые. Aleyküm selam. Aleykümselam. Ahmet Malişer. Пойдет, тихо, Bana тихо. yersin yedin mi bana? Ава, баны yedik bile. Sразу banı vurdular var клянусь. Nuraga. Bu taza bismертный profil açtım, hesap açtım. Hormatlı vatandaşlar, sizlerden destek, patpiska, ulu ricam sizlerden ava. Пожалуйста. Ava. Только Rusça boladı bu. Da tabii. Nuraga sen şol hoca golyň agasy wa Taňry gollayıp. Avo. Jisi şiiri wa şo pulat muwad edýän yerleri var. Dörbedew firmasy. Şo barada aýtmadyň edýän sen ha? Ben aytdım ha Dorbe'de firmanın üstüne şu şiirin adını yürütü firma açtılar. Şoň ady bilen hem guruluşyk tenderlara gatnaşyp bir giden tenderlary hökümetden aldylar. Ardancak tenderlary gymmat bahadan aldylar. Mysal üçin 10 milyon dolarlyk bir tenderi aldylar. 70 milyon dolara o taýdan bir urdular. Onun aşaram onun bağ bedegi işleri var daşında olur ya işlere aldylar. Aslında onu deredin diktator olurdu. Uğurluklar aslında onu tenderlaryň üstü bilen bolýandyr ýatdan çykarma. Şu Serdar Berdimuhammedow var şu tender kontrol etse de bolýar o. Şu tender adalatly ýagdaýda halka berseler de adalatly diýip iň ardan tenderda teklif berene firma şoňa berseler de hiççile para almanjy. Şonu da siyasal biz ýurdumyz. Şonu da siyasal biz. Tender manitini hem vatandaşlar. Aýdalyna bilim ministrligi ödüne diýip bir mektep gurmaly diýip tender elan edýär. Bilim ministrligi. Diýär ki maňa diýär 300 çağalyk plança nämelik orunluk şular ýaly mektep gurmaly plan etrapda diýip tender elan edýär. Çoňu firmalar, guruluşyk firmalar özleriniň tekliplerini bermeli. Yani men şu mektebiň ina proýekti bilen tanış boldum. Men şu mektebi aýdaly 5 milyon dolar vurjak, 10 milyon dolar vurjak, 7 milyona vurjak, 6 milyona vurjak diýip teklip berip ýermeli şoňa. Şoňa da hökümetiň etmeli işi iň az tölew teklip eden, yani iň ardan tölew teklip edene bermeli bular, dogry dämi? Yani bir 10'a diýse, bir 8'e diýse, bir hem men şunu 5 milyon etjek diýse, sen hökümetiň ýol başçysy hökmünde bizim halkymyzyň hazinasy var, milli hazinamyz goramollany näme etmeli? 5 milyon dolar şundan aşağıda teklif beren yok diýip şoňa bermeli. Dogrymy? Bular näme edýärler? Kime gymmada berýärler başgasyna. Öz nime? Ardan beren oklar. Aýdaly Nazar Recepem gelýär. Özüniň iň gymmat teklifi bilen gelýär danym şola bu tük diýär. Ну, sen niçin öz sözü bile aydan yok. Boluşta aydan yok. Bu keli ukraşat desen kara. Milli hazina Berdimuhammedow'un kisesi düşündün. O kiseni hem onun hem milli hazinanı hem kim bilen paylaşacağını dinge Berdimuhammedow biledi düşündün. И всё. Там, понимаешь, tender вообще ilan etmesin. Absolut etmeye gerek yok. Prosto-naprosto alsın açsın ine menin giyevim ene şuna beremen. İne yeğenim men şuna tenderi beremen. И всё. Bratan maňa kara zачем lukavit bile nimeye gerek halkı aldamağa. Aýdayım mı? Näme üçin gerek? Ol Türkmen halkyndan çekinen ok tagan bular. Türkmen halkyna gerek galsa onu diýär gönümel. Şu tender menke diýär. Şu tender diýär Dorbe'de husus kerhana halya diýär. Onu çekip duran ok. Bular edýän uğurluklaryny daşary ýurtlardan gizlemek üçin. Şular ýa tender elan eden bolup gaýdan bolýarlar. Daşary ýurtlardaky sinçiler var. Ýurdu sinna goturan. Şolardan gizleýär. O telewizionyada görkezilýän oğudan tahnalar var. Olam Türkmen halky üçin näl? Olam şu daşary ýurtlardaky döwletleriň sinçileri var. Sinna goturlar. Halkara adam toplar guramalary var. Garaşdyr. Hükümetler var. Ana şolar üçin bulam telewizionyada ina hemme kişiler la tant edip ýör hekim arkadaş şöhrat hekim Gulýaly.
halka anlamak değil, halkın tağın bilýänligini bilýär. Beýlerini anlamak, başga döwletleri anlamak. Nuraga. Nuraga. Hı. Hojagulu wara işten gidenden sonra öz ýerine öz adamyny goýdy. Onu mady Hacı Murat Kurt. Ne, şul adam şu. Şu telefon aldak geçtimeyen Hacı Murat Kurt diýip şu henide mupravcılan ya. Owa köp kişi görneýän däller, bu gören dälsiňiz belki. Ne şul adam şul Hojaguluň ýerine. Ödüm şul adam. Adam Ho başlyk diýip alýa telefony Hojagulu jaňysy. Bu adamın iş yerinin telefonu, öz el telefonuna içine bağdır bizi. Bu adamın hemme zatları bilýändir bu arada. Bularda da çıkış edersiniz hep olsa. Ya. Hey, oturup pikirlerini göreseňe Türkmenistan, bana Türkmenistan desen yok o Berdimuhamedovstan dep aýtmalygyňa bilesem. Realny bir garip halkı bilet üstüne bara meni bileni minen adamlar Türkmenistan'da manat yok. Bular bilet dolary milyoner и milyarder. Представьте себе. Halk pul öpüp bireni bankomattan çıkan. Atviçe yağa oçura durup bireptiler. Hemmesi gastarbeiter. Ova. Ama bulara karasan dolar ve milyarder, milyoner. Оказывается, Türkmenistan'da Ferrari'yan var. Şunaka Porsche Cayenne, şunaka maşynlaram bar eken habarlarınız var mı Nuri? Olur baba. Porsche Bravo. makinler var o. Nuraga. Ha. Geçenki videonu paylaştım ha. Han Gol bilen Atajan Gadak barada. Atajan Gadak YouTube'da görülürkide. Şol bilýäm Atajan Gadak. Ol sklat aýtdym ha, sklatda saklaýar diýip. Şo sklatdan ýamaryp aýryp başga ýere geçirip turar diýer mallarda atlar. Görýärmi işleýişini? Ja. Ben maşinler var diýdim, girbay etdiler nemen anaki Google'un girbaya da çykkan ýerinde saňda kelipdi. O taýdaky maşinlaryna aýyrdylar. Kaýa durum kaýa henidem şo elitden aşağı durşuny padval 20-20den urak maşin. Angarwaş lüks maşinler. Sonra kılıklar ha. Oynadılar mı ka? Ne ettiler ka? Şonu bark gördüler mi ka? Şo üstü projektörler, Hilux'lar, Highlander'lar, Nissan Patrol'lar ha? Bağmay dur mu henidem? Ayırdınız mı? Sanmayın. Ne ettiniz oları? Öldün Bidalaga halkımız Mark II 2'ye bölünen Mark II'nı varit edip sürüp yürüptiler. Ay normalde bile. Doğru mu? Daha dur da sevmeyelim dost. Sevmeyelim. Bir kelle onlara sevip ne edecek dost. Yok. Вот смотри, adamlar nimede inazir men Kronik Türkmenistan'da okadım. Taşavuzlu 41 yaşlı, 51 yaşlı Türkmen vatandaşı Taşavuzlu darı derman için 27.000 dolarlık dermanı Özbekistan'a geçip Özbekistan'dan alıp kaydadılar da. Короче, kontrabanda dediler. Ben protiv этого. Kontrabanda bolmalamaz, no. Однако, Nuri, eğer de şunaka monopolizatsiya bolanda bir какой-то семья monopoliziert etse, keyfine göre %70.000 bile prям 70.000 üstüne procent koyup sat oturan bolsa bolacağı şu zat Özbekistan'a geçerdiler. Daralıp granitsada tutuladılar. Düşünesem granitsadan ötürediler bratan. Tutulup hazır onlara iş görecek bol tuttular. Desen darı bilen Taşavuz обеспечив. Вообще Türkmenistan обеспечив'te Taşavuz вообще yetim koydular. Mesela отвечаю, Nuri. Talip, клянусь. Taşavuz вообще он заброшен. Taşavuz'a kim var gören bolsa katta zdание yok Nuri. Alişer, bular bu eripe halka hizmet etmek için gelmediler. Gurwan ulum, bu hocagulu iş dolandırıcısam, bulan çağalarım, yegenlerim, hiçtem halka hizmet dilen zadın esası vazifelerdiğini bilen oklar. Esası vazifesi şu yurdun başına geçende bu hususi kerhana değil. Bilem sen iş yerin değil. Düşünýän, bula yurt, bulam sen şoňa hizmetkär, şoňa düşünen oklar bular. Şu bu ünsüren bolsaň Gurwan ulyň soňa waka telewiziýa açyk urady edýän zatlary. Yani kitap yazmak,
at çapmak, jip safar etmek, blokda gitar çalmak, gitara çalmak, buların var halka hizmetden başka hemme iş ettiler. Halka hizmet diýilen düşünje yok bularda. Yani halka hizmet etmek şulan esasy işke, şondan başka hemme zat etdiler ýöne. Esasy işinden başka. Şoň üçinem ýurt şu ýagdaýda watandaşlar. Ýurt şu ýagdaýda Maşinler aýrypdyrlar. Nuraga, Google'ak. aýrypdyrlar. Aýrypdyrlar. Ýene bir da aýdasym gelýän zady. İnşallah öňümizde kepde bir video paýlaşyk. Türmeleri var ada. Meselem tere daha şu uzun yıllarında türme var. Bilýänsiň jenski koloniýa. Şu taýda LGBT ösüpdir aýallaryň öz arasynda. Gözüň gelýärmi? LGBT ösüp barýar. O da dermanlar beren oklar diýe türmedäki içindäki oturan aýallara, zatlara gözüň gelýärmi? Berilmeli dermanlar var. İçindäki işlep gören haram zadalar. Kesellese zat edilse dermanlar berilen ok diýe. Eger de biriniň aýagy zat döwülse diýe çıkıran oklar türmeden daşından can ettirmesen diye gözün geleyim ayağı düğülse gıygırıp otur diye o adam ayağlar gıygırıp otur içinde 20 yıl 23 yıl oturan ayağlı olanlar var eceler var. Seret burada da etkeşecek hormatlı adamlar türmedeki oturan adamlar yurt yolbaşısın siz için bir jogapkärlik çekýän bolsa türmedekiler için ikisi de jogapkärçilik çekýändir. Çünkü olar dolu hökümetin üçünçülüğünde bolan adamlar. Şolar hemme yeter yetmeçlikleri hemme daha şolar üçür etmeli. Yani şolar üçün düşünýärmi? Olam jogapkärçilik boludur. Yani oň öz erki ýok, gidip alaýny alyp bilen o. Bayramaalyda 2,5 müňlük türmede 9,000 adam otur diýär agam. 2,5 müňlük türmede. Gözüň gelýärmi? Daşarda zatda ýatýanlar bar diýär. Ey, türemşik diýip, bolýa ol günah edipdir, ýalňyş iş edipdir. Sen näme üçin zulm etdiň o? Sen o näme üçin zulm etmek üçin aldyň türmäň içinde? Beýip bir beýtmedi o bir zulm etmeň adamlar. O gynandyrjy, o gatyr o arada materiallar gelýär. Atlara çen aýdyryn türmedäki içindäki o balnoýlara, o zatlara türemşiklere gelýän pasilka bar. Şu pasilkadan näer özlerini zat alyp içindäki neziratsiler bar, türmäň içindäki haram zadalar. Şolaň içini ogurlap zat edip diýe produkta gelse şu produktadan bir zat alyp içinden da takoy stepeni şu türemşiň zadyny zar boldyňyz ne? O zatlar var. Mesela adinoşny kamerada oturýanlar var, pulun berip bilýän, Bauruska hata diýerler daýmy olara. Bauruska hatada oturýanlar, olar näme bir adam bolup oturýarlar, telewizor hemme zady bar. Beýleki 3 adam, 4 adamlyk palojny ýerde 7-8 adam bolup oturýarlar türmäň içinde. Olaram ýagdaýlar gaterwet diýär, konkretni erwet hala düşüp. Görýärmi bu geçen zatlar türmäň içinde ho. Atlaryny agdak geçerse, ey hormatly adamlar, atlaryny agdak geçer inşallah. Şurada men hem dabawly, hormatly vatandaşlar, sizleriň hem karındaş komlaryňyz oturandyr şu ýanda. Bir zat ýatdan çykarmaňlar. Ene pasilka eltesler izinden. Daçka. Şu daçkadan %80%'ını alkaladılar. Sizler düşünesizler kuru, gök çay, kara çay şoları alkaladılar. Bunlar da namus, şeref, ayıp ona kazat bilmedi şu anda. Klinus adamçılıktan çıkardı bizlerde virtuhaylar var şu anda duranlar, nadziratiler var. Desem ben %100 uverin şoları çıkarıp şu anda katlınları просто-naprosto расследование geçirsen bir giden katlınları iznasиловать edendirler var. Потому что elinde onların hani просто-naprosto edediler bilesem mi? Потому что bilediler şu hükümet imенно voleber koyan türmedekilere yana bak şuna kazatlara göz yumacağını bilediler. Türmenin içine in gol dermanlar gelýär. In gol zatlar gelýär, ýöne içindäki işleýänler satýarlar şonu. Yaman erwet. Meselem bar, daşy burada da aýtjakdy. Iznasилование bar, dogry aýtdyň. Iznasилование şeýle bar türmede, jenski koloniýada. Olaryň atlaryna agdak geçek. Taýýar bolun, daşy ol ýylanly, jenski koloniýa. İnşallah siziň hemmeňiziň adyny tutjak kim näme etýän bolsa. Haýsyzadyny elleten, ýöne eliňe elip oray bir ýurduň ha. Haýsyzadyny elleten. Türme diýsen türme, eliňe elip batyr. Zapravka diýsen zapravka, eliňe elip batyr. Türme daşyny nakalary üçin ona zapravkalarda şu wagt 50 litr, 20 litr, kim ýerde 30 litr, her kim kelletine görä limit goýuşyp. Pulunu beýaşmadyň üstüne berýän amman goýup berip dur diýe.
Palyarka bildiğin gıt diye haytı da adını ellesen eline gel. Guravay bir yekaca da doğru bu daim. O gayret edin o. Gayret edin o bir yurt dolunur yansılar. Bolya iyiydiniz, içtiniz, sıçtınız. Olanni iyisi ol mağa gallancadan gel uğraşsın iyisini. Saçan bokunun iyisi de. Yani bir sancaklar doğru bu daim. O gayret edin o. Size yalvarıp işletmenmay şeydir. İşlemesine gitsinler Nuri. Bile git bratan bana kara. Ben halkaya galan nokta. Ben onu da canım ben. İçine sapın. Gidinler ara. Gidinler. Kalın şu at kalın ne hemen araşan yetire de araşman. O eden oklar da ne deyin. Bir ser şu atıyorlar bir ne diyen o zaman ben. Ya bulardan halka hayır gelmedi. 33 yıldır hiçbir hayır gelmedi. Türkmenistan ösmedi. Bizlerin halkımız bara kılınız ben statistikalara kar oturtmanda prosto statistikana Amerika'da en köp türme neçen bir milyon adam türmede oturan eğer de procentim satnaşeni alsan Türkmen halkı ki Amerika'dan hem köp bilesem oturan adamlar doğru. Türkmenistan'da ребята это очень страшно было oturan zat. Bizlerde bile prosto menta или же городдалın başlığına kosu karasan bas oturttular o. Prosto naprosto bitesi bilen bağlıdılar. O menin yanımda gidesen ara. Hatın bol erkek bol. İli prosto naprosto öz hakkını talep eden yerinde seni bası koyverediler. Vatan dönüğü de. Понимаете? Hormatlı vatandaşlar. Şu hükümet hayır getirmedi, getirmedi ya. Потому что bular başka keledi bilmediler. Zulüm ede öğrenen adam başka keli işler bilmedi bile. Hoca kulu var ha, hoca kulu. Sağlıkta açıda dinceliyanlar. Bu kulu yapacak. Onun bileyendir sey. Sağlıkta açıda. Hoca kulu. Ava. Sağlıkta açıda dinceliyan. Bu kulu yapacaklar etti ya. Ava. Yeni açacaklardım var. Prezidenti yüzünde definler. Şol ayal maşkallar var. 20 yıllar, 23 yıllar türmede oturanlar. Olar var halık atervet. Belki şolara goy verir, merhamet edip bilen sebebi bağışlamak en ulu bir adamdaki en ulu kaçısı olan biri. Allah Teala diye Allah rahimdir, merhametlidir diye. Ve biz bendeler bizim bağışlamanı bilmeli. Yani Allah hatırasına. Çünkü Allah Teala özü merhametli. Bizim neyle günah ediyenimizi Allah bilendir. Yani her adam bu kulu ediyor. Yekelikte kalanlar adamın ediyen şu mikrofonu yanlanya. Adam yekelikte kalanlar neyle günahlar ettiğini özü bilendir. Özüne sonra verip görün. Siz yeke kalanınızı nefsinizle bir özünüz kalanınızı neyle günahlar ettiğini. Sonra hiç kim gören yok kaptallar ki. Ve prezidentim şoları merhamet edip şol ayarlara, kolonyadaki ayarlara, zatlara inşallah merhamet edip göy verir. Çünkü gatıcalka türmen içindeki yağdaylar ervettir. Şol gıynayan var köp ayal maşkalara, zatlara. İnşallah Allah can çoğun yüreğine kovuluk versin, insaf versin ve şoları göy versin. Çünkü прощение это качество высшего человека. Merhamet duygusu gatı doğru bir zat, yani bir govu bir zat. Bizim şu maşkalasam var, şoların alkışokar prezidenti doğa dile ederler. Menem işine şoları göy versedar etse, beğenen tavrısınaydarın. Neyem için şol ayarları göy vermesinler, neyem mi? Goy değil mi şol atları? Göy versedar etse, doğru değil mi? Конечно, on tamam mara on versel yerin bil eşi Avrupalar var 2 yıldan 3 yıldan kan o da basıp duran o sen şu aşağınak probleman çözmeli o kan o. Sen şu aşağınak probleman çözmeli bir adam ne için gidip bir yerini öldürüyor ya ne uğurluk ediyor. Yani Selamun aleyküm. Şular yani düşüşler böyle ya. Şu meselen çözmeli sen hükümet bol. O korrupsiyon çözmeli. Aleykümselam. Nuranna. Eştiyan mı Nuranna? Eştiyan. Sen şu an nereli? Gallandiya'da mı? Ava. Bular yalı TikTok'ta canlı yayın açıp gürlüyor. Yani böyle Türkmenistan'a gelip gürlüyorsan bu olan ok mu? Бля, шо bir zat, rебята, хорошая. Nerede Bля, okuyalım? хорош, я вас очень прошу. Nerede öğretiyorlar size şu latları gürlemeyene? Başka tema yok mu bir? Özünden fikir yok mu bir koşaryalık? Mesela öz bir fikrin vardır, düşüncen vardır. Şu bir temanı gaytalyana, plastiğin kılıcı yağda. Yok, siz var ya, seredin taşlar yurtta durup
Türkmenistan hakda gürleşen Çengiz Türkmenistan'ın içinde olup gürleşseniz bolany okmuş ozaly. Türkmenistan Sen Türkmenistan'ın liýişini hareket etdiň bolanok. Ola gurulma öken şol. Senin başla Türkmenistan'da senin ardyň dinleýärler mi dost? Yok dinlänoklar. Boldy da ona bizem şu daşary ýurda çykyp gürlemeli bolýar. Näme deli bizem başga bizem bir zatlar ütgeçek bolýar elimizden gelýänçe. Yani näme oturalmy daşary ýurda çykyp Taraptarımız köpölsün yurdun içinde de geplersem yurdun içinde gerek bolsa var ha. Yankılar hep sıçan ya kriz ayal kaçıp görünüm vurursun olara gurulum oken yankılan kaçıp görünüm vurursun kriz ayalak kol. Birazcık hoğluk mu bir taraftar çöplerli adamları eşitiştin bolyan zatlar bilsinler. Eğer şulara çare görülmeyen olsa onu halkın elindeki varyant kalya başka varyant kalan olur. Varyant halkın kol kalya dine. Onun beder näme şu an Yujny Koreya adamları ayağa alıp dur. Görüňiz okmy bu zatları? Gruzya nädip gör? Görüňiz okmy bu zatları? Näme olar halk dämi? Olar millet dämi? Şolar edende bolýardy näme Türkmen milletiniň näme? Gözük näme? Faç kelmiyor, kelletinde faç ýokmu ya? Adam dämi? Şolar edende bolýar, bize bolano ha. Edersizler bize. Prosto bilesler. Aleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Anlatma çokma. Oğlum. Urakkadat men bir da aýtsaktym da oýnadil. Ayda Mar welaýatyň öňkü zam ministri var hakim. Mar vilayetinin zam ministri diýen Mar vilayetynyň hakimi mi? O hakim ministri. Ne ikinji adam bolýar da Mar vilayet hakimden soň. Şolun vekili adardan ýeri bol bilýärmi? O vekillen hatta biziň öýümizde de ýakyn tanýar. Men vekil bolun epesen on. Soň edil şol nämçi işden çykaran sebäbi edil şular ýaly samratlar şu atky siziň agdak geçen temaňyz. Şolar ýaly ýagny şäheriň içinde ýagny sapak şäher mar şäherine sapak bilýänsiňi. Edil şu taýlarda şular ýaly puluna daýanyp zat içip zat etýär. Prezident şonu prezidentten däle olup şu hekimlik zadyndan aýyrýarlar şonu işinden. Onda da güýçlü ýalňyşlyk sebäpli diýip çykarýarlar. Ýöne siziň agdaýan temaňyz bol siltä hiç kim isla edip bilen okýarmy? Juli hawada ýardymçy bir maşyny gelýän bir şeýle bir öý darajyk köçede dara şo bilýän köçämdi. Şo köçeden asfalda çykyp barýan bir gumoş owrak darajyk köçeden sağımdan olup geçip gidenini bilýän şol bolun. Bu kim aýdyp? Vatti gyýrýa onda da var, näme gyýrýa? Aşgabatda ýegen sammen kwalsa diýär mar men özüm dik gyýrýa. Ýöne edil şondan 2 gün geçmäke şo kakasyň işden çykarýar. Onda da düýplü kemçilikler diýip çykarýarlar. Görýän ýöne aýranna görýänmi? Başgalankyn aýrýar, özlerininkini saklaýarlar. Men şonu aýtsak bolýar şu atlar. Seret gapkara. Şu zatları bara ağzap milyonları eşittirip bilsek şu efirlerimizi, şu çıkarılan videoları bu paş edile diye. Paş edilen son inan bular çaresiz kaladılar düşündün. Çare görmeli boladılar. Düşünesem şunu aytmak gerek. Şunu bizler daşarı yurttayına oturupmuz. Bizler şunu ayda oturupmuz. Şona kadar bir zatla ütkedi boladı. Şoların arasında çöp atı bilemiz düşünesem. В любом случае. Emmesi tanıdı yüzüne şu adamlar şona kaitsa. Marının emmesi tanıdı şu yankı konçinli o atasını iyi biled yankı o marı meniki deyen adamı düşündün mü? Bunlar çekilenler ve koyadılar şu zadı. Maradap tekçiň ogly my? Maradap tekçiň ogly my? Yok. Maradap tekçijel hakimiň ornwasary näme de şoňady? Adın men toşna bilemem şu bol geçen wakatyny bilýärmi? 71 mi 72 milyon ho. At. Wek kilo adardan. Zanlymay şo. Karaçam şoň ogly bilýän o götünü düşürüp ýygyny götünü düşürüp görün bir julu wady 6-njy wady. Mikil Badar etrawan konkret neden etdiler? O anarda telekeçiliň ösön ýere kene ölümçülüň. Telekeçiliň ösön ýeri birin Ağam
Bir daha Marmolay aytşy. kursuna telekeçilik de ýöne yol ýok bu görgüllere var. Men var ha, men bir galasovoy, men bir efir açdym men ne diýip. Ağacan edilýän ağacan abi. Şuun giyce efir açtım ben. Bir de giyce de Türkmenistan'ı günü YouTube'da da paylaşacak. Bir telekeçi, bir garip bir adamın gelinin millegini alya. Karoçi şoňa da näme diýip ugraja etýär bilýän, $1 milyon beren bastıran tenniye. Ödüm häkimligiň içinde gapdan häkimligiň işgärleri we zatlar we şolaryň ýanynda ugraja etýän eken ha. Men efiri YouTube'da paylaşacak. Galasovoylaryny uratdym maňa. Ne diýip telekeçi ugraja etýär. Bu oglan ard edipdir da General prokuratura ýöne çäre görmendirler. Teret özüm podzel oda edip birine diye kabuto ol toplanýarlar etdi diýip durdy. Ýani yalançy şahyatlyk getirjek bolupdyr. Cinayet kodeksiniň 2 tane maddesi gödek bolýar şatayda. Men meselem ýuridiskide okantam men bilýän. Hemde bu oglany zastavit edip pakazany aljak bolýarlar. Bulum 3-nji cinayet işi. Basınçlyk bilen edilen alynan pakazanya kabul bolýan däldir. Yani hem Türkmenistanyň konstitusiýasynda bir zat bardyr. Näçinji maddasyny bilemok, öz garşyňa pakazanya bermek. Свидетельствовать против себя diýär. Olam konstitusiýanyň bir zady. Sen özüňize meselem bir polisiýa da çağırtylar, sizden bir maglumat sorasalar, siz arkaýyna atyp bilersiňiz. Men konstitusiýanyň hakymy ýerine getirjek, men özüme garşy pakazanya berjek ýal. Adwokatym gelsin, adwokat çağırın da dedim. Hormatly adamlar, öz hakyňyzy talap etmäni öwrenin. Gorkman. Yani bular sizden ütkeşik adam değil. Bularım gorkutup da edip size yettirebilecek zatları yoktur. Ana şol oglundan mertlerçe durdy. Ağam şeýle diýdi, zat diýdi, men diýdi. Şol ýalyk adaletsizlik wa diýdi. Hormatly prezidentimi de eşitdir da, men bilýän prezidentimi de eşitdi bular çäre gördi ýa. Şeýdi aýtýar, Serdardan umydy wa halkyň, men size aýdyn. Köp bölegi, halkyň köp bölegini Serdardan bir umydy var, hormatly adamlar. Näme diýsen, menim karşylygym ýok, umydy boluversin. Belki Allah'ım ýüregine gowluk bersin, etsin, halk üçin etsin. Her kim şoňa şol umytda. Yani men karşylygym ýok. Ýöne bilemokda inşallah gowsy bolsun. Yani belki baş prokuratura şol oglana kömek eder, şol oglanyň hakyn gorarlar eder. Çünkü görşüňiz ýalyk baý adamlar, zatlar kanuny arkasyna kim dolaly adamyň telekeçi. Biri dur zaçy bu werini gürleýän bolsa, $1 milyon bersin basyryn diýär. Daha diktafonu var. Конечно, ol kanun esasında hükmü yoktur ol Galasovoy'un ýöne. Eğer de hükümet istese şoňa çäre görüp biler. Талып, извиняюсь, очень извиняюсь, да. У каждого свое мнение, да, но мен лично, да, вот как Алишер Сахат, мен şolara hiçbirine inanmam. Bular bilet, яблоко от яблони далеко не падает deýän bir söz bar. Talıp, atasına kara oğlunu gör da içine hem sapok. Şoň üçün mene hiç kanaka inancım yok ulara. Tamam, her kim yüzlerini biledi. Но çünkü gün başka videolarda как обращаются люди и ответ gelmediği için ben сильно сомневаюсь в этом, да. Ну, если görünüş onda işte oturan bolsa, пусть попробует. Но ben более чем уверен, то, что şu hükümet он просто-напросто işle bilmedi. Bularda zat yok, ideya yok. Hiç kanaka rekonstruksiya, вообще абсолютно bilesem halk ne işi yok. İşi ünkü gün bar oturan yerimiz это Venezuela. Erte bir gün da 25. yıl mesela aydın это галимая Venezuela buladı. Потому что görendirinizlere Türkmen News'un sonki videosunu gören bolsaňyzlar bilet mahinasında yoktu. Şu Dubai'dan Kırgızistan'a, Bişkek'e $118, $180 bilet. Dubai, Aşkabat $408. Приколись. Понимаете, hormatly vatandaşlar? Ну, kara Talip. Men pikirimçe bular erte bir gün bara bizler Venezuela'ya sokadılar. И так и уже yana bardık bizler. И bu hükümet в любом случае halk çıkadı köçeye. Bular kaçadılar. İnenim oladı. Serdar Berdimuhamedov atası bilen Gurbanguly bir samolyota minediler. Bu yankı ministerler halka zulüm edip oçurak koyup yağa, una, biletleri keyfine satıp türmelerde hatınlara zulüm edip yüreğinler. Sizler sığım isler samolyotuna, zapomните.
Sizler bizler bilen kalaslar. Sizler Yine bir dakika. Alişer, bular var ha, evet. Biz adalatsızlığa karşı, biz adalat bolmagyny isleýärsa, şoň üçin biz misal görkezýär. Hoca oğlum oğlu şey dip gör, hoca oğlum ödem bey dip gör. Sen bulara gedek gelse çare görüňok. Aýony mar wekil wadarda listimen tanıyan şu ağacandan tanıyan oğlu gelli muradyna tanıyan balde edip görün. Aýrypsyňyz, dogry edipsiňiz. Berekella. Bak o da şunu dip durjak ýürüýän sesinde däl, eşitýänem bolsa, dogry edipsiňiz, ýalňyşlyk edýän bolsa. O aşkawat ýegenden koza mara men kiden olsa görkezip durlaryň mara şonkumy ýa tutuş halkyň kymy ýöne. Näme üçin Serdar Berdimuhammedow şu hoja ulaga gedek gelenne, yegenlere gedek gelenne, bir giden vatandaşlarymyz öldürilenne, çäre gören oklar, şolary izdiwaç edenlerine tutnama gerekmeyin, ha men ýa açyp dinletdim. Aýtsaňa da saçyn teýýän bolmasa diýip ugrajady diýip gören adam. Kimin etdim, ýeriniň öýüne baryp etdim şonu. Indi näme üçin siz şuňa çäre göreňiz? Näme üçin çäre göreňiz? Ya hakikaty bilesiňiz gelen okmy, ya hakikaty göresiňiz gelen okmy. Onu biz halk bolup görkezeriz, gördüňiz skoro halk bolup görkezeriz hakikaty. Ina bula hakikat diýer, ne bulam yalan diýer. İkisiniň arasyny açarsam, ondan soň halk bolup bir hakikat adalet ýerine gelenden soň wara, siziň ötünjüňizden, pişmanlygyňyzdan, ya ay men etjekdim de, men düzeltjekdim de diýip o gijagalýar. Wagtyňyz barka edin. Nuraga, indi sereden hormatly vatandaşlar, size bir taktika aýdyn. Eger siz Türkmenistanda hem cinayet edip hem de kanuny taýdan çäre görülmegini islemeýän bolsaňyz, Hocaoğlu Muhammedow ýalyk maşgalalary bilen gudaw bolmaly ýa-da prezidentiň gardaşlary bilen. Meselem Hocaoğlu'nyň gyzy Çarýar aldy. Çarýarym Kemalyň jigisi. Näşit gardaş bolýarlar. Şu wagtym Hocaoğlu'ny gudaw bolan taragy Atajan Gadak bilen Hangul Gadak. Men çykyş etdim, mana YouTube'da çykyşym var. Näme üçin şolary çäre gören oklar diýip pikir edýärler? Garnaş derman getirýär ýurdun içine, narkotik derman getirýär, daretýär. Şolar bardy, hemme zat aýtdym. Yaş 8-nji 9-njy klas gyýdylary, oglunlary zaýlaýarlar. Dermany getirip, bunun arkasynda gülle wagt dur aýarlagyny. Ýöne köp işlerini Atajan bilen Hanguly, şoňa bildirtmen şolaryň atlaryny ulan etdirýänler. Sereden hormatly adamlar. Hanguly prokuraturada işleýär. Şu wagtda meni bularyň jigisi var. 5 gadak diýip. 16 ýaşynda hacı bolan. Şammy ýegen, şoňa 22-22 nomerli gönüllük primoy nomer sowat beripdir hacıdan gelen üçin. Ve şol taýdan çörek ýerler, şolaryň atlaryny ulanýarlar. Ebu Bekir hakda da gep edýärler arkasyndan. Ondan sonra Şammy hakda da hemmesini gepini etýärler. Görýärmi? Iýen gaýryň içinde tüýküren adamlar şolar. Şu yegenleriň zatlaryň pullary bar, milliardlap pullary bar. Ýöne olaryň hakyky dostlary ýok. Görýärmi? Dost ýok töwereginde. Bar adam şolary ulanjak bolýar, şolaryň arkasyndan öldürin bilýärler. Aslında biz şolardan has bagtly, çünkü biziň ýanymyzda hakyky dostlar var. Bize hakyky gollaýan adamlar var. Görýärmi? Siz gelýäňizde ha? Spokojny ýatamyz. Spokojny ýatamyz. Bizning izimizden kaçan gelen da bar şunaka. No, men svobodin. Men aýdy bilemen. Men spokojny ýatyp duraman. Olaryň kitak korkuyor. Olar sıkı her gün Berdiş Kadak 22'lik nomerem gönüllük. Ödem bilýän ýerde işleýär. Berdiş Kadak. Wa aleykümselam. Zapravkalar durayda dost. Zapravkada işleýär. Talep, hay. Durayda Zapravkada işleýär şo Berdiş Kadak. Ödem zapravkanyň iň pully ýeri var. Meselem on öň revizorlaryň başlygy bolup işleýän eken. Bir yerik barsa barlygy adynyň $10,000 zat kalýar. Zat kalýar. Olam kumar oynayar eken kartyojnik $200,000'dan 4-5 sapar zat kardyny paýlapdyr Atajan Gadak bara. Zapravkalyň düýbünde. Ve ondan sonra 22'likden göni nomer hemmesi şonky. Bular näme etdiýär? Bunu hökümet alıp pesel diýerler, ýöne revizor edip goýýarlar. Şonu da revizor. Ýöne şol adam häzir hökümetde işleýär. Gözüňde gelýär ýerde bir kuply summa bir ýerde kart utulsa, bu var hökümetiň zadyny garip gymmat baha satyp goýýar bolar ýa adamlar. Näme üçin şo wezipede işläp ýör? Näme üçin hökümetde işledýän şey dip gumorxor adamlar men düşünem o. Biram o maksat gamış ba ahal alıcılan başlığı.
Bu Şam'ın dostu, Şam'ı yegenin dostu. Maksat kamış. O bir akalalcılık başlığı ka bir hoca targaş son başlığı ka on kömekçisi. Ne ol arkadaş şehrine aytdı olun. Maksat kamış akalalcılığın başlığı oldu. Şam'ı öllüyse ölleyen, canın verdiyse canını veriyen. Şulardan mı adalet garaşmalı? Şulardan mı biz Türkmen halkına peyda garaşmalı adamlardı. Garaşmalılar. Yani şuları tiz vakitte çare görülmese halk öz kararını öz beriye basın. Kimin oturmalısını, kimin kalmalısını. Ol talim aydınlarda bağlılar, men aydınmada bağlılar. Serdar çaresini görüyor, görmese de halk karar veriyor. Onu bilim saklap bilim yok hiç kimi. Çünkü halk eğen görüp otur hemme zaten. Doğru. Seyretmeye bu kadar. Kararını siz verin vatandaşlar yani. Siz verin. Siz bizim dinleyen. Yani bizim dinleyen. Yani bizim aycan rahatlamanın içinden ödünüze gereğini alın siz. Düşünüyor musun? Kim kalmalı mı? Kalmalı. Ve onu yine siz halk köpçülüğü vermeli. Bunlar çare görmeyecek olsalar, bunlar yine edip o doğun kardeşlerine göre oturacak olsalar. Ay bu doğulluk, ay deme olluk deyip. Beylekisinem garip o ağacanına önkü hakimin ornvasarı şol. Üstüne de şol adam geçenki prezident dalaşgarlığının biri olan şol. Dalaşgar oldu prezidentliğe. Ana onu işten ayırdılar, çağatından bastılar. Hani adalet bolya onu edipsiniz, doğru edipsiniz. Ana hemçinin hoca buluyun saklayanız onu ya da onun çağlarını ya da böyle yegenden gidiyen toklarını gizleyanız. Ha? Şu mu sizin adaletiniz? Ya bizlerde Türkmenistan'da az nime oldu? Özçak bolsan ili şoyan kaçışınızı garındaş bolmalı ya ere vermeli birine ilici öylendirmeli ilici arkada şohratlap aydım aytmalı goşku düzmeli her TikTok efir açanında bizzat ilini dinge vasp etmeli panimayış şona kadar ösüş boladı kim alışo şonun adam şey adından çıkadı o Brian bara siz bizim şanımız şohratımız siz yürek yağımız da Cemal Saparov mu? Cemal Saparov'u, пожалуйста, ösüş yokara gitti. Çarjodan bittesi var. Kimal aydımçı. Короче, bir giden adamlar şuyun iminle arkada şohrat dep o katta auditoriya geplebilir adamlar. Şona kadar ösüp gidip pullanıp ay karanlar azadın hatınına Kimal şu aydımçı bara bilet yadından çıktı adı. Nazir Habib mi? Nazir Habib'in hatını, пожалуйста, beçelerini şimdi uyduruplar, что her videosunda şunu Huda yerine koyadılar. Мне жалко, клянусь, что Назирита Хабибова, o iyi adıma düştü. Nazirita Habibova da, и только bir plus yeri var, İran'dan türmeden çıkartırabildi. Şozatlar arkada, şohrat dep, arkadağım size inanıyor, sizi sevgiye, siz yürek yağımız dep, Nazir Habibov İran'da gireyin bilen tutuldu. Şu yandan çıkartırdı şunu. Yok çıkartmadı. Çıkartmadı брат. Geldi mi? Yok çıkartmadı Алишер. Это тебе неправильно сказали. Çıkartmadı. Не, подожди. В смысле того, что смотри, то, что она лояльна şu hükmede, düşündün mü? Лояльна olduğu için, скажем так, помогли ей. Ben bilmem точно, я не могу сейчас сказать точно кто-то. Bolya, şu Nazirita vardı, gurleşmeler. Men şol ayalı var, asujda demedim, okda dedim. Bu ayalı var, gati bilen erkek köp ayallar şeydi, erkek erinin yani durmuyor o şol ayalı. Doğrusuna doğru diyecekler edin men. Nazirita bu ayalı var. Mesela iki sapar yer türmeye girdi. Şonda da bir çağalarını uloldular edip para. Bolya men şu ayalı vardı, gurulacak gel var. Şonu go aytmalı. Neme de olsa bu ayalı var. Erkek yalı erinin yani durdu. Ne hele olsa eri şeyle hakikat aytmak gerek yani. Mena 100% gerek. Varit yani o. Конечно ol diyanınız doğru men onu vardı spor edecek. Yani şol ayal erkek yalı erin yani da kansa duruyor şol ayal. 100%. Seret bolya ongoy seret bilmeyen anık değil mi bilem yok. Çıkanok tik bilya. Seret hükümete yakın olup Serdar Berdimuhamed'in yokur vazifelerini bir bilmeli radı var.
sana arkada şöhret diydi deyip ya da seni golludu diydi deyip senin onu adalatsız ya da adalattan çıkmalı. Yani ediptir mi cenayet çeksin. Hani sözümüz var ha. Doğanımdır benim 5 tane ayarlığım var, çağaları var deyip durulan sözümüz var ha. Hani o sözümüz önemli oldu bugün. Hı? Kanundur dedim. Çaresini görün dedim. Hani bunca suutnamadan soň size suutnama gerekmi? Hı? Birinin tek bilmeyen suutnamalarımız sizin elinizde var. Ho. Bizim bilmeyen suutnamalarımızın tek sizin elinizde var. Ne için çare göründü? Bize tek bilýänimiz ol dağın bir ucunu görkezdik size. Buların ödediklerin zatlarının çetten aşan şehrin içinde zatımlı olunu uliyle bolmayaka buların ediklerini falşivi nomurda getiplerimi kanun mu şey? Ha? Ya daşarutlardan 10.000 sana ok getirip yara getirip tüpen getirip şey diklerimi kanun mu şey? Men pikrimçe Ya var da agam. adamın üstüne yüzü baktırıp mertebesine zayla. Nur aga, men pikrimçe Aynen. şular näme üçin şunça ok getirýärler? Diňe aw üçin dälmi kädiýän agam? Bular bir zadyň öňüne aljak bolýarlar. Pikir edýär, häzir birden halk ayağa galsa bize garşy gelse şolary gararýarlar. Şu düşünjede barmy kädiýän? Ayda bolmadı. Bahadır. Ona karşam Türkmen halkının bir nemesi. Bahadır plancı yaptan çıkarman onu. Ona karşam Türkmen halkının sen şu erkek bolsan şu oku kız Türkmen halkı çarşağı bilen, kağıtmeni bilen, oroğu bilen hem duruyor sen karşında. Yine tüpöngü duraydı yani yok. Türkmen halkı şolar yalam gaydusuz millet. Unanmasan gitti tarihimizde seriday. Prosta hadir birlikte bir iş edemdi. Birlikte bir iş edem günümüz karşısında tank bilen dur, tüpen bilen dur Türkmen halkı ondan korkacak adam değil. İmanı var içinde yüreğinde. Şurada benim koşup öteyin de karanlar şurada Nadanı Mehmet ne biçim bize birliğe gel bilemiz yok. Komentaryalı okanlar şurada ben Çarjoğlu ben öz ana dilimde geplimem, ben öz şivemde gepli oturtmam. Düşünüp olan o Türkmençe gürlenler yenenime ma karanlar bu benim dilim. Yok bir sekund. Yok bir sekund kara yok. Bir sekund. Ben ayçak zadım. Yine şunaka parajnak razgovorlar üçün bize birleşip bilemiz yok. Çarjovam Türkmenistanlı, Türkmen, taşavuzluyam, marılıyam. Hiç bir vilayet ayrılsa Türkmenistan bölünedi. Eğer de kim şunaka yazı oturan bolsa separatizm bilen zanimatsiyada oturan. Yine şurada oturan hökmet işgerler, mesler ayda oturtman. Yine şulara çare görünler. Yine kim bölecek bol oturan Türkmenistan'ı? Düşünesizler mi? Eğer Ruslar şunda etsenizler şunaka men ne to što principialno. Menin ene dilim. Men az mas tapozu var. Çisti Türkmençeden düşünüklü bile. Onu ettirmez. Ol bizim baylığımız. Başka diyalektler, başka şivedakiler ol bizim baylığımız. Yine çıkyalar, TikTok'larda tuğulma sarıklar öz şivesinde Sergio taraf öz şivesinde, Daşo taraf öz şivesinde ol baylığımız ol gaytam. Nuranlı. Gido deyip Mamın sakın bölümlü. Ya ne işine? Aydın. Alişer Sakadov. Ayda var işte oturtma. Sakadov. Ayda var işte oturtma. Senin milletin nime? Türkmen. Pasportunda nime dep yazılgan senin? Türkmen. Türkmen mi? Ava. Ben Daşoğuz'dan mı? Men milletim Özbek. Avadı. Aha. Lekin bana Özbekistan'dan bergen yok. Birinciden bana Türkmenistan'dan berdi. Türkmenistan üstüne mınaka dep yaman gepler oturma, düşündün mü? Nime de oturupsan sen Gerek ey? bolsa Türkmenistan için canım beremen, kanım beremen. Alişer Sakadov. Düşündün mü? Nuri şulen Onu gürleşeýine diyeyim, birmen. Bir mit gürleşeýine şol adam bilen. Nurliyara'ya kaçıp gitti. Yok o propagandist o kaçıp gitti. Dalba yok lay bile. Canımız berenimiz çünkü şu ekranlarda oturup görüşüp halka adalete çağırıp vatanımız suyunda oturup niye Nurliyara'yı? Boş Ne dağım bir zat ay deyin mi? Teret.
Hitrovkada bir gom var, polisiýa bölümi. Şoň başlygyna çelni Şah Muhammed'in öz ogluny goýdurdy. Hitrovkada bir jinayet bolsa ilki Şah Muhammed'den soraýarlar. Eger şol çäre görüň diýse, soň görýärler. Deňmäň diýse deýen oklar. Oňa näme diýjek? Şam Muhammed prokuror eken ha. Şam Muhammed prokuror eken ha. Kadymyz, prokurorumyz, tülçüýümiz Şam Muhammed eken ha. Wow, bular konkretne etdi oğlum. Ya. Нормально, да? Нормально. Şam Muhammed şu oğluň ol Şam Muhammed şellem. Wow, belki Şamrad oňady. Recepov. Ha ol Şamrat, bu Şam Muhammed. Şam Muhammed. Menem Nur Muhammed. Nur Muhammed'in göreli Şam Muhammed güçlü çıkýan ya Nur Muhammed mi ya Talip mi göreli wakaly. Şam Muhammed. Kenime soňa ýakynlaşýan röda şu hökümet çäre görmese de halk görür saňa ne tip bolsa bolşum şu boldy. Bu görleşýünan gördüňmi? Bul maşkala adam. Bul maşkala var ya. Nuraga. Bul maşkala gaty biliýätini maşkala o. Yani ana naýmaňa köp zady çöýýärler Türkmenistanyň içinde. Şoň üçin İsveç'in ýaly konsert bar yani ýurtda. Görýändirler şu wagt öýde. Her giyeceğinin bir günlüğü vardır Şah Muhammed, onu miyattan çıkarma. Bile cevapsız kalmışlar. Mesela atlıca edin. Şu dünyada çekip gidesler emmengizler. Bu halka beren azaplarınızı. Sizleri tanı diyesler. Kime azap beren bolsanızlar. Şah Muhammed ve şoňa mengzeşler. Sizler berdinizler azap. O adamlar ölmeyen bolsa, diri bolsa, suku. Любой bir bu hükmet gidende ular sizleri birinci uçur. İşit oku sizler bolasızlar. Sizleri tapadılar o. Sizler же ответите за все suku diýany bileslermi? Eden işlerinize. Hemmesine. Neçen bir ta hatının, neçen bir ta kız beçenin namusuna değdinizler. Neçen bir adamı sizler naprosto caysız koydunuzlar. Bileslermi? Neçen bir adam bastınızlar şunday suku. Sizler za каждый, blät, eden zadınız üçün şu dünyada blät, at kiliniz çekip gidesler suku. Yaman teoğun yana alşer, birazcık neme daýma. Geçiresler ey. Kakarım gel oturan bara blät. Şitade gelenlere de birazcık söz verelim ey, bulun fikirlerini yani. Murat. Rozenbay, Gapkara, AA. Bura. Iştiliyama. İştiliya diyor. Neme geçen yıl zaten şartlıkta Roşun'a yakkan falan Metsi duvara bilýänmi? Yok haberim yok ondan. Şartlıkta sallamay. Ruşun ayakkabı bilen marketta. Şartlıkta sal şonu. Şoňa prezident gelýär diýip, heme şo Metsi datışmaly hemem avtoban şartlyň gapdandan geçip gitýär bilýänmi? Ýa-o. Mara etken. Geçip gitýär şo ýoluň uruny Sakarça krukda sagaynyňda zapra konmaly. Könül. Paşty ulýany köne da. Edil bilýän awrsa Sakarça şatlyk tarapdan şo taýy prezident gelýär diýilýär. Täze zapra zatlar uradylýar. Aňyrdan Aşgabatdan nara näme? Zapravka. Kuýýarlar näme? Salon kodilýar. Awa şolar uradylýar täze garapka. Ýöne şu ýolla gedil kim galan näbilemek ýöne Aşgabat tarap täzeler bäri şolondan uradylýar. Ýa prosta göz açyp göz alawçylyk üçin. Ha, men düşündüm şu at diýen zat şu at söyledi ya. Aslında täze uğradylýar diýär. Göz üçin bu. Awa. Göre diye vilayetlere ulunlan kalonkan iyi veriyorlar aslında diye. Vilayetlere ulunlan kalonkolor iyi veriyorlar. Ulunlan avtobuslar, ulunlan kalonkolor, ulunlan taksiler. Yani akal territoriyadan, Aşgabat territoriyadan ağzından kaçık kalan avtobus, ağzından kaçık kalan saat taksiler, ak taksiler, şolur kaçık kalan kalonko, ana şolur uğru diyorlar. Yeni bir daha daýdasym gelýän dady. Hormatly adamlar, ýa görmedi adamlar, ene şol adam Hojagulyň ýerine geldi. Öde prezidentiň iş dolandyrjysy, ýani ýurtda bilýätsinli adam. Bu adam bardy bize maglumat ken. Şu wagtdan daşy diýär Hojagulyň çağalary şoňa jaň edip ýumuş berip bilýär eken. Ey hajy şeýle zat etdiýse ilgap etdiýär diýär. Zadany berýän eken. Yani prezidentiň iş dolandyrjysyna
Jaň edip istenlik zadyny ettirip bilýän ekenler. Görýäňiz hem hormatly adamlar. Ýurdyň hakyky eýeleri Muhammedowlar eken. Yani arkada şeherin tüwdan başlygy ýurdun iş dolandyrjysyna upravcylamy jaň edip işini ettirip ýören bolsa, diýme onu hojaguly distriktine hemme ýeri ele geçiripdir. Hojaguly şammy. Sen onun arkadağım diyecek hormatly arkadağım hojaguly Muhammedow. Awa janyň ömrüň hawurdy senin saýanda ýurdumyz korrupsiýa boka çümdi hojaguly. Arkadağımız hojaguly Muhammedow. Asıl seni kim ýurdun arkadağı? Görünmän ýatamaz. Nerede o adamlar? Hadi mesela ama Şol ya da näme diýjek? O Serdar kim onun? Serdar sen kim? Haydi oturun. Arkadaly Serdarmyz asıl Türkmenistan'ım Amerikalı kolpar ya da bilýärmi? Diňe baý adamlar, söz ýöreýän adamlar ýurt dolanýar, prezidentligine galýa. Türkmenistan Amerika ýalak bolsa da dost. Şu wagt biz hemmämiz ýurdumyzda ýaşardyk Katar kymyl. Hatta Amerika'nın 25% bolsa da Türkmenistan'da her Amerika'da sen lüboy adama sözüňi diýip bilýän gorkaň ok. Amerika'da sen istendik zadyny, istendik mümkinçiliğini eýlep bilýän, eğerde ihlas etsen. Hemme zat adam zat üçin. Yani sen bizi saçjakmy, bizi saç. Hiç kim sana o da dedi nok, aýyňa paltawra nok. Ne polisiýa diýdi, prokuratura hiç kim. Yeter ki naloklaryny töle, iş et bolly. Ol şäher polisiýa müdiri, toýedýä, orunbasary, oğulnöriye, buyruk berýär, palatalar zatdyr, mugut etdirýärler. Bar, ey davay palata kur diye $30,000 tadı mugut etdirýär, işler mugut etdirýär, hemme zat mugut etdirýär, işgärler hemme şolar ýalak hökümetde işleýän, hemme zat mugut etdirýärler. Öýdäki produktlaryny çenli. Daşardan gelýänler, yani özler alany, ýürüti firmalar zatdyr her ayda, her hepde produktlar etýär. Şolar ýaly krahabor adamlar o. Krahabor. Iýen zatlaryny çenli alyryp berler o. Näme diýjek şoňa bar? Näme şulayt bardy, näme aýtdyjak? Mes anır taraf al gidecekler. Yana al gidemiz de pikir edediler bile. Onlarda ne iman ne namus bile. Kayda bir yer yaptır. Salamu aleyküm. Gowmy talip ağam daşary ýurtdaky talipler üçin banka mağdayda ağam paýyş diýär. Haýsy teman ellesen eliňe gelip ýatyr o. Konvertatsiýa bar inşallah. Konvertatsiýa bar hipotek eder, gürleşer, hökman. Konvertatsiýa bar daýçakladım. Gurbanguly berdi Muhammedowyň hemme garyndaşlarynyň konvertatsiýa 100% konvertatsiýa bar. Konvertatsiýa diýmek näme diýmek? Siz 351-den bankyň bakasyndan $1000 salýaňyda 3500 manat. Şu 3500 manat dolar bolup barýar $1000 bolup. Şolara 100% konvertatsiýa bardyr. Ýöne telekeçiler bar ýurdun içinde işläp beren. Bular köfenýärler, dolar geçirjek bolany, dar etjek bolany. Ine şolara köfenşik bolýar. İnşallah şu baradaýdyr. Ýa-da tokap beren studentler bar. Öňe bir $250-300 ýaly geçirýärdir. Şurak onu meden oklar. Ýadyňyza düşýän bolsa, bir wagt konvertatsiýa 100% bolan wagtda Türkmenistanyň watandaşlary Türkiýäge gidip bärden viza karty salýardyr. Karty Türkiýäge gidip dolar çeke ýyzyga aýtýarlar böler ýaly halk. Şey dip halk geçinjek bolýardy. Bir ýerden dwijeniýe tapyp ay bir köfenmeýän dary diýip adamlar hem de adyň ýerini gözläp oturýar. Soň hökümet näme ýapyp goýberdi şonu. Ýöne şu wagt seredim size bir zada aýdyn. Kamil market bar. Olam Gurbangulynyň garyndaşlarynyň beýleki marketler bar. Olaň hemmesi dar apteklerden 100% konvertatsiýa bar. Ýurdun içinde dermanlaryň gymmatlylygy. Siz barıp gymmat derman alýaňyz. 40-50 centlik dermany 1500 manda satýarlar size. Nähili natsenk edip goýýarlar. Görýäňizmi adamlar? Nähili gymmat bahadan satýarlar. Dermanlar ho meýtäç adamlar meýtäç çok alyp bilen oklar şu dermanlar. Şeýle gymmat aptekde aylıklarını goýup gaýdýarlar şu taýda bir çağam keselete adetse şu zatlar kontrol etmeli, konvertatsiýa bermeli dermanxanalaryň içinde konkurensiýa döretmeli. Dermanxanalaryň lisensiýasyny alyp bolany $1 milyon. Ýöne garyndaşlaryň hemmesinde apteka bar. Gurbangulynyň garyndaşlaryna bar şol. Ebu Bekir täze apteka açdy. Hani men video çekdim Ebu Bekir barda. Suratyny çenle paýlaşdym nerede apteka açdy. Частный klinika diýsen şolarda частный klinika açyp bilýärmi? Biriňizem açyp bilmersiniz. Diňe şolar edip bilýärler. Hemme zat şolar edip bilýärler. Частный klinika açyp bilýärmi? Biriňizem açyp bilmersiniz. Diňe şolar edip bilýärler. Yuska. Mikrofon yap ya da naushnik koyamıyor.
Aydın Hormatly aytacaklarını ýurdumyň var mı? Vatandaşlar, yurtta gelenler var. Garada oturanlar aytacaklarını da pozisiller çıkarmakçı. Gapkara, Yuska, Greenpeace. Ayağım Aytacaklarını yok. ayttık. Aytıyor. Var Gapkara seni da ayttı. talibam aytıp koyda. No, sen ayttın yok. Ne fikir edýän adamny şu yurtda şeýdip ýokary wezipeli adamlaryň wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp, şeýdip kanundan çykyp edip ýören zatlaryna näme diýmeli biz halkyna? Siz halkyň wekilleri hökmünde siz näme garaýaňyz şu zatlara? Ha? Sen o da aýtsana Nuraga, balnitsalarda ýatýan hassalar var. O hassalar näme edýärler? Pulun bolmasa sana seredýänem ýok. Pulun getirmesen, şu ölüp ýatýansyň. Pulun getir töle operasiýa etdirjek soň diýe. Ne yurdun ýagdaýy şolar ýalak. Ola hakikam ýonar. Dogry, men Apenditsit öz bilen agymyň barsa. aýdym, halka ýaşa zatlar o. Ben liçin özümde boldu. Apenditsit bilen Jenka bilen bardık. 1 milyon gideti bir 8-9 yılın gürünü 1 milyon pul soradı. Ondan sonra operasiya girdi. Оказывается, еще ayrı narkoz veren adama pul vermeli, приколись. Да. За то, что он тебя разбудил, да? Да. Я тебе отвечаю, клянусь до Туркман, аппендицит это неотложный зат, düşündük, сразу onu kesmeli, onu içinden извлекать etmeli o zatı. Yaralsa adam öyle biledi. Ama bizlerde Näme sonra Goşyan bolyn çykyp gidýärler ya Atakava ya da özler çıkamka. Kemal salam. Hormatly vatandaşlar, подписаться edin meni şu akkauntyma, пожалуйста. Salamu aleykümler. Qowmy ýagdaýlaryňyz otursam sagama. Salam. Qowmy ýagdaýlaryň otursam sagama. O öz ýagdaýlaryň gowmy. Ne fikir edýän? Hani halkyň wekili Şükran. Näme tapdaňyz? Şu bolýan zatlar, ýani hoja targaş var adaýdan zatlarym. Ve şu bolýan zatlara hiç il çäre görülmezligi biz nähile fikir baka bermeli hökümetimize. Eger şondan soňam adalat ýerine getirmeseler näme etmeli biz adamlar? Medil yüz tutacak gordan mesela. Sorasam bolýany. Bir gezek Söyle gezek bakalım. Yankı Kemal Ayttıran'ı. Ayt Kemal. Agam dünkü efir meselesi näýlek bolýar kam? Şonu gurrunlar, aýkyn görmeseň. Haysi efir meselesi. İslam var, İslam'ın saç diýilipdir zat diýdi. Näme İslam'ın saçından başka birini derdimiz ken. İslam'ın saçının derdinden başka birini derdimiz ken dost. Hemedat aydylly, şo taýda videoda näme aýdylan bolsa şol dost. Video görüp bilersiň arkaý Nuraga da paylaşdy. Menem paylaşdym. Ýöne Nuragaň kada has gyzykly bolýar. YouTube kanalyny görüp bilersiň. Ya TikTok'ta da paylaşdyň däm Nuraga? TikTok'ta da Ben paylaş. koydum, görmedim de. Nuragaň Gördüm, sahypasyna gördüm, geçip deme. görüp bilersiň. Bu filmde bar ýöne ene tutnama hökmünde men ýaňam dinletdim. Ýene bu safar dinledeýin. Şammiň sesini dinleň şo ýanky hojagul targaşyň ogly Şammynyň sesini dinleň. Şu taýda nähili bundan şu wakadan öň bilemok onun bir ay öň. Yok şonu görmedim de şonu. Aynen. Hep oynaman hem şu oynuyor. Hep konbeydi kaç kısa oldu. Ene Şammy şu. Amca da etmiyor. Öyle etmezler. Etmezler. Erkekler zilan yani. Sen hadi hep bağda tutuyor. Ama da o adamlar da o. Yani öyle kıyafetler. O hakikaten adam atıyor. Hep o kaçıp gidip ne edecek? Katsan da lan ama hiç kuma. O kaçıp gidip. O ya tamam edip. Öyle. Ama var ya zilan yani. Kingler. Malo ede girdi. Saçın fiirat niye olmadı? Aynı şey değildi. Gördünüz değil mi? Saçın tirarını ona da ait deyip uğraşa edip bunun şu vakadan yok. Ahır tamam ediptir şunu. Şu tayda gönül saçın tirarını değil ait deyip kim aydıp biliyor? Hay sen aydıp biliyor o şu var şunu yalak. Gönül gir. Özüne gün etken adam. Şam'ı tesinden tanıyan. Şol. Şu tutnama bundan beter tutnama gerek ya hiç kime vatandaşlar. Yine bir daha da aýtjak bolýan dadym.
Şol vizen aşağına köp adam, haterler var, zatlar var, İslam'a halayan, halamayan var. Bizim şeyle her adıma goworun bolno. Bizim asıl derdimiz İslam'am değil. Bizim derdimiz edinettilik barada. Eğer de sen bir adama çare görmesen, bu adam sıptım deyip indikide haf beter işler eder. Biz şonu mümin alacak olup ediyor şu zatlar. Düşünüyor musun? Her bir adam istese bağışlan olayım, yengil hasiyetli gıyzam olsa, biz ona karşı fiziki gücülenme hakkımız yoktur. Her adam yanlış biliyor bu dünyada. Hemimiz adam çünkü. Adem oğulları yanlış bilir diye. Allah Teala diye hadis vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aytti. Eğer de Allah Teala diye istese de diye, Cangil. eğer de Allah Teala istese de diye siz günah iş etmeyen adamlar getirirdi diye. Ha günah siz eğer de siz günah etmedik bolsadınız diye Allah Teala sizi yok edip diye günah iş edip tövbe edecek adamlar getirirdi ümmete diye. Allah Teala has gower yer. Kim günah etse izine tövbe etse. Şonun için neyle günah etseniz hem Allah'dan ümidinizi yitirmeyin. Allah Teala merhametlidir. Allah Teala bütün hemme günahları bağışlar. Şonu yattan çıkarmayın. Çünkü Rahman ve Rahim olan Allah'tır yani. Kim bolaysın? Belki öz tengini satıp veren gıylar var. Tövbe kapısı açıktır. Nefsinizi, şu bedeninizi, ruhunu taşlayança. Indi bu Şam'ı Yattan çıkarmayın. Şam Muhammed ama namazı mı koya diye aram üstüne diye Ayşe edip diyor diye kartım oyna pullu zatlarım edip diyor diye. Nuri çekip giderdi. Çekip giderdi Nuri ola. Universal hem zattan baş çık ya bulun. Be. Adama o Muhammed peygamberimizin adı var. Menkide de var. Nur Muhammed, Şam Muhammed. Ya Muhammed kakasının adı Muhammedov. Hocaoğlu Muhammedov. Özleri bir dinler olup bir nefsine haydip bilecek adamlar olacak ya oluyor. Ferediyan oluyor. Cılan ucun taptırtırlar. Çapıp diyorlar İslam yerinde. İslam adını edip şeytanı iki önüne miniptir şeytan çapıyor aslında bular da yana öldür bilen o. Oho bir size bir yer haykuş diyemeller oho bir prokuror değil bilmese kadı değil bilmese o kim diyemel size? Size kim diyemel bu zatları? Kim aytmalı? Demek bizim şu zatları aycan olsak bizim Allah Teala onu size karşı dörüdüp durunu. Men şükürler olsun alemlerin Rabbi Allah'ıma şükürler olsun. Meni şu yola saylaptır sizin karşınıza çıkarttır. Mene şükür ediyen şoma. Beğeniyen Hudaya şükür. Şu mertliği yüreğime uyuptur ki meni ediyen. İştiniz? Şurada yazıptılar. Zato Allah cana şükür arkadağımız govup olan için biz gararsız parahat yaşap oturuz. Serios mu? Sen yazan adına inanıpsan mı? Gararsız mı bize? Senin kurban kulun Klinus, ben ona prosto şu efirde İsa demeyin. O Putin asıl. Короче, Putin'in tekinde de Putin asıl diyecektim neyse aydın. Это во-первых. Во-вторых, gararsız emez. Halkımız asuda emez. Bizler hemmemiz nimetler al gürbetçi. Yüzde başta işte bir 50% daşar yurtta işlep bir yaptı. Neremiz asuda? Senin din hakkında ayttınız da. Alışveriş seriozunu primat etmeyi de haytı var yadan bir nemeğini. Yok bir sekund. Ayttın ya sen hazır kim alışıyor Şam'ı namaz kıladı. Kara Kurban Kulu целый, блядь, 3-4 yeze gidi geldi. Zada Kabe'ye gidi geldi. Ben 100% уверен, всего лишь zad için gidi geldi. Nimalı? Prim için gidi geldi. Как бы dünyaya görkezme için ben Müslüman, понимаешь? Halkına görkezme için. Это понты, surat, video için gitti. Все. Halkın настроениесini kallar Allah'ım. Yüzgede gettiğe şu vurumlar alışır. Mene yadadım o şu soğurlun. Halkın настроениесini kallar Allah'ım can. Linci sıkılay kötülüğü. Halkıma aç men aydım aydiyan. Bolan zatlar bolup geçsin. Kötenenler kötenüp geçsin. Men maşin minip aydım aydarım. Halkıma aç bolsa da tapavdı yok. Gecelerine arkayın yatıp duryalar. Yaşasın arkadağlı garipler. Yaşamasa da ölüp geçsinler.
Yılla sıçrap dursun, asmanımız asuda olup geçsin. Dönün. Yeri halk kadar soğukla uğradılar. Yerini getir yani. Soğuduklan soğut vatandaşlar. Ne der? Dalay toğun bir gel kaplan okla kaplan. Dalay toğun bir. Zıжгалка var mı Nurağa? Zıжгалка odan yaksana ağam şeydi belinde. Kerim Gulu gelyer Serdar'dan sonra. Kerim Gulu'dan sonra başka aktıklara yol verelim. Öne dine Türkmenistan'ını. Arasına bunları güldürmesek bolan ama var. Şeylik neyle hormatlı alma ne etçek? Günümüz kıynaşyar yöne arkadağımız iyisin. Şonun bir garın doysun. Hiç de attın zar olmasın. Aydım aytsın. Güymesin bizleri. Şona seyredip karnımızdan doyar vara. Onun yüzü nurlu sebepli. Yurdumuz asuda diye. Arkadağımız sebepli yurdumuz asuda diye. Arkadağımız var olun şunun için diye bizim asmanımıza diye raketler, bombalar uçanok diye. Görüyor musun hormatlı adamlar? Ne heli an dereceli adamların arasında yaşayar. Aslında olarlardan günahkar değil. Günahkar olan şu sistemi, sebebi halkı şey edip ılımsız koyan, intellektual razvitesi yok, hiç gerek, dünya karayışı yok. Bir de şu derece falan utonsın. Birinci saparımla Türkmen başladı şunu, Gurvan Gulum devam ettiler. Diktatura demek, halkı ılımsız koymak, bilimsiz koymak. Öňüňde bir çüre oklaýarlar, günüňiz geçdi bolýar diýip. Baylarım size şükretmeyeni öğrettiler. Oturýar Hudaý ýolunda, takılım moğlanlar oturýar. Ay, hova hemmedat boy, belki yurtlara seredin ada bir gürleýişinden göreň, bir görseň bir nurly zatly adam. Bu oturanım görüli ılım yok, zat yok. Bäh dogry aýtdy ýaşly. Şol ýüzü nurly adam. Bu ýaşlym çykýa, 200-lik kruýzyny minýä, gitdi öz öýüne, köşk ýaly öýüne ýaşly. Oturmam, bu güne garyplary şükretmeyeni öğretdim. Şey diýen gürleýär. Ne adamlar bizim ýagdaýymyz şol. Dini olanlar, hemme zady olanlar. Diktatura diýilen zat bara, hemme sposob bada adamy uklatmak üçin hemme zady olanlar. Din barada hakykat aýtsaň Wahhabist diýerler. Çünki aslında din diýilen zat adamlar hakykat aýtmaly dogry, däl mi? Oýandyrmak üçin adamlar hakykata bilen ve şonu ýatdan çykarmaň. Bir adam egerde hakykata tapsa, ol adam hiç kim öňüne boyun eýmeýär. Çünkü hakykati bilen adam bilýär, rızky berýän arkadagy däl, rızky berýän Allah'dır. Ve siz näme etseňiz hem eden şo rızky gelip sizi tapýar. Şunuňmy? Çünkü Allah Teala yazdy, daş guşlar uçup barýar ýerden ýa. Kur'an'da ayet bar. Guş diye ýerden uçanly diye, şol guş diye garyn doktugyny bilmeýär diye, ýöne uçup gidýär diye. Görýärmi? Näme bir Allah'ın gudraty şol. Ýöne bizi şey edip unkla diýerler. Gynandyrjy. İnşallah Allah Teala bizi hemmemizi doğru ýoly görkezsin. Şol ýalak. Onda men beğendireyim. Hormatly halkymız, Gurbanguly Berdimuhamedov bu 30 kılda kitap yazdı. Hakkıyda Gövheri, Jemчужина razuma. Şu 30'ka çıkanda şu kitabı yazıp çap edip prezentasyasını geçirdi. Yaşıncı kitabı yok. 60. Hakkıyda Gövheri. 61. kitabı 61. kitabı hormatly vatandaşlar. Bir otpuskada oturup yazdım bunu. Gözünüz aydın. Taza kitap. Onun birinci egzemplaryny öz oğluna berdi. Serdar Berdimuhamedow'a. Havarınız bolsun yani. Hayır, atydın kitap yazmaňyz bolýar daýyn, bir derek haýpalar, kagzylar zaýlaýaňyz. Serýazm bıraktara. Yok kitabı. Näçe kitap ýazylanan bolsa, edilýän ki saparmla türkmenler şeňin rýekece kitap ýazdy, hem ruhnama, bir we ruhnama 2. Hawa. Edilýän ýa-ni hiç zat bolup durda şu näçe kitap ýazsa da. Ya, vatandaşlar görýäňizmi kitap ýazyş oturlar. Men bir 100% köpüňizi sorasam atlaryny bilmeýäňiz. Ola kitabını açyp okumak eken. Hani yazan kitabını gapkara, sen
Yönü bir tötenleyin gavat gelen illeş. Hani bana ait hayti kitabını bilen aydany misal üçün men bir kitabı bilen ömrümün manisi. Oğlum şu 60-njy kitabı Men Nura. ara edil bilemok öz ýazan kitab Payhat çeşmesi bir kitap bady. Okuwçy döwrüm pul goşup zorlap alyrdylar şo kitabyny bilemok edil. Başga kitaplar bilemok. Ya Payhat çeşmesi ömrümün manisi onuň çay elhamdır ve melhemdir ýaly bir kitap bolmaly. Elhamdır ve melhemdir mi näme? Ine 3 tane kitabını men tanap biljek. Ya. 61 kitabın içinden 3 tane kitabın diňe adyny aýdyp biljek. O için okumak aňarda dursun. Näme ýazýaňyz? O bider kağıtları, yeneler daýalap, tokoylar daýalap, ha? O Seronu tuvaletini bumaga yetmese ulanýan bir näme onuň sen. Tuvalet bumaga al. Gazetlere ma arada sen halk görgüli tuvalet bumaga alylmese şu mecbur mollum ýa ýene bolup mecbur abuna ýazdyrdyňyz da gazetlere. Şu gazetler köpüsi tuvalette şu okol ya şu bir meydanyň hajaty gider ýani. Bu adam zınk gaýan boldy. Şu näme ýazdyryňyz biderek bir giden datlar çap edýäňiz. Gerek gel hiç kim okan okşeýledi. Sizin o telewiziýanyňyz bar ýalançy altyn asr ýaşlyk miras ýok Türkmenistan ýok Arkada TV bulan olaram hiç kim görýän ýok. Mene şu Türkmen halky aslında onu şu Türkmen owazyny dinleýändir, olam şu aýdyn dinlemek üçin olaýmasa, atak bolmasa. Allah can ayağa galalın diye. Amin. Allah can etsin, halkımız etsin. Etsin yani hemen. Eğer Bir zat sorajak da galalın vatandaşlar istiýçinler. Nura. Yurdu koymalın, hoca ulsuna, yok onsuna, yok munsuna. Yurt hemmemdeki halkımızın ki millet paraz şu atki hakimiyet başımızda oturuyor. Çünkü men şundan aýdyp biljek, heniden velayet ulaglar Aşgabatda falan oklar. Heniden falan oklar. Bir el ber aýdyp gelýär. Vatandaşlar hakyňyz bar, aýak almagda hakyňyz bar, aýryp ýumrup taşlamagda hakyňyz bar şolary. Täzeden ütgödüp gurmaly biz. Bolanok, perestroyka. Serca требует перемен vatandaşlar. Bolly hwaçyt çäre görülmeýän bolsa goýunny bularyň çäresini. Južny Koreýa we Gruziýa we muhalalyň vatandaşlar birazjyk beýlekim döwletlerden, halklaryndan. Näme o daşarurda çykjak bolsa hillallah şu wagt bir giden illeşsem diýär agam diýär. Bolýa diýär ýurtçylyň kökenä diýäni diýär. Biz bir goýber diýär gitjek bir goýber ona meden owa bolar diýär. Gitjek goýberin oklar bir giden illeşsem maňa diýär näme etsem bolar kamen basylym da şolardan ni. Näme etsem bolar bir maslahat berýär-de. Meniň diýär kanun bolan zadymam ýok daşarutda diýär. Bir 3 aýaly 5 aýaly daşarutda galypdyr niýe kimliksiz diýär. Diýär meni diýär 2 ýyllap 3 ýyllap diýär deport koyupdurlar maňa diýär Türkmenistanyň çykmasy diýär. Näme etsem bolar diýär. Bu soraýarlar diýär. Bolan ok diýen zatlaryny 8.000, 10.000 dolar, 5.000 dolar bersen bolup dur. Şunu siziň adalatly bolşuňyz da. Siziň ýeki täkdir wa Hudaýyňyz hökümet dolundurýan haramdady çinonikler siziň çağalaryňyzam hemmäňiň ýeki täkdir Hudaýyňyz bar. Olam pul başga zatda ýeki täkdir Hudaýyňyz olam pul. Siziň peýgamberiňizden pul, Hudaýyňyzdan pul. Prinsessa. Salam aleyküm. Wa aleyhisselam. Hudaýyňyz pul siziň. Metbuat barada aýtdyňyz da hazır. Ona bilemizok gazeta 2017-nji ýyldan beri gazeta alamyzok. Mektepde işlädik. 2017-nji ýyldan beri elektronna geçti. Muallimiň köpse gary muallimler telefondan, internetten düşünmeýär. Ona da 120 manat berip zastavit edip ýazdyrýar. Bir sany parol eýler, o parol bilen metbuat 120 manat berip zastavit edip ýazdyrýar. Başga vilayatlar bir sany parol eýler, o parol bilen metbuat 120 manat. Käýürler geleňizden pamekli ölýäňizler. 120 manat. Alýalar, gazeteliň alaňok telefona gelýär. Girip okamaly.
Emma Pulunu alýarlar. 120 manatlyk zat yok. He. Pulunu alýarlar, Ya. zastavit etip alýarlar. Sen gerekler gazet gelmese, gazet gelse aytışyň alyp peýdaly zada ulanyp bolýar. Ya. Gazetem beren aklar aýyndy. Ya. Emma her 6 aydan 120 manat berýärdik. Maşenstwan şu derejetde. Hani bir de karşı çıkış eden olup aynı halkın pulunu alýaňyz, plan etýäňiz diýip paşırdap görünýäňiz. Hani yine bunyaly kakymeler bolup dur. Tutuş yurt derejesinde 120 manattan her bir hoşulukdan hesaplan. Dünýäň pulu bolýar, dünýäň pulu. Nura. Pul aldyňyzmy? Bu bir gajedin beriňa. Ingulmany tuwaletde Nura hocalıktan değil. Muallim devlet işgari olsa da, hükmet işgari olsa hükmanı yazılmalı. Hükmanı yazılmalı. Hükmanı. Her bir adamdan, ol bir hojalykda 2 adam, 3 adamam bolup bilýär, dogry dämi? Görýärmi? Aynı. Bir hocalıkta 2 muallim olsa 2 muallim böyle ya aynı zat gelýär. Şo bir zat gelýär. Nuraga. Aha. Inni wara şu Gurban Guly kitap ýazýar diýerler da inni. Inni seret. Men elime geçen maglumatlara görä Saparmurat Türkmenbaşy awaza giden wagty bir samolyot kitap barýardy da ýygynyň. Şu okuyat diýär dinjalmana. Ýöne Gurban Guly Berdimuhammedowyň şu wagta çenli bir tanem kitap okanyny görmedi adamlar var. Olam öz golyna adamlar. Bir tanem kitap okamanlar. Ne diýip ýazýar bu kitaplary? Näme? Wahiy ile hem ona näme düşünmedim. Subhanallah. Doğru da adam burada seret käbir adamlar diýek kimisi yaşar öğrenir, kimisi okur öğrenir. Bu adam yaşaya diýip ütköşüp yaşaya diýip gezýän adam köp bilýär. Meselem bir adam ýurda gidýär, aňyrdaky bir zatlary görýär, tebigaty görýär, bir kanuny görýär, işleş zady. Başga ýurda gidýär, her bir ýurtdan bir zat öğrenýär. Bu adam nämeler öğrenýär? Bu adam barın ýerinden çykan o adamlar göňüne çykan o adamlar. Bu da şu öz ýurduň içinde halkyň arasyna çykan o. Yürüte buryalar konsert başçılar da atlar gelýär bir arkadaşymız eyle tuda suda hop gidýär eyle beýle gaýtýarlar. Hazır sen bu aydanından soň şöyle hökmet söýerler az yazı başladı. Onu Allah koyverdi bize. O bizim peygamberimiz de hazır başladı. Kara şöyle начнут pisa. Şoň üçin ben fikrimçe pul төлedi. Düşündün, pul beredi, yazı berediler, çapa dedi. Sen pikir et, bir kitabı yazmak için 10 yıllar aladı adama. Bilesem 10 yıllar. Bir zaten izучить edi, bir какой-то расследование geçiresen de, bir kitap yazmak için de, может, ben непонятно aydanırım, no. Vakt gerek. Bu 17 yılın içinde emez, 6-7 yılın içinde 61 kitap yazdı o. Yani 61. emine sonki o жемчужина этого, бля. Pожалуйста. Bir ilişimiz diýär, agam diýär, şu diýär Maryň meçidi bar diýär, esasy glavny meçidi. Şonu diýär, eğer kaljak bolsaňam diýär, soğuk diýär, Türkmenistan minus 20 graduslar, 21 graduslar bolsa diýär da suwlarym soğuk bolmaly. Şo taýyk bir sanjak boýlur goýup bileňiz okmaýyn. Türkmenistanyň Din işler ministrligi bir sanjak boýlur goýup bilmediňiz şoňa. Başka bir vatandaş koyuyordu bolun onu da häzir koysa sen nereden tapdyň bu puly? Näme etjek bolýan? Bir giden ölüň soragyny berersiňiz, şoň üçin vatandaşam goýanok. Nämenni şo meçide baranlar tär ha meniň şo ýaşaýan ýerim ot gyzyň suwy boýlary pastaýan 24 saat. Näme bir ullokan meçidiň suwuny soğuk diýär hem tär tap bolanokdy. Bu diýerler hayran galayım aleyk. Gaz diýsen özümizde wa, tok diýsen özümizde wa. Bir ýöne bir normalny kastwada gaz we kombi goýan bolly üstüne. Ýöne bular islenok. Bular barmasyn isleýär. Bular o wadatkanalara barmasyn, görünmesinler, namaz okumasynlar. Bir zat aýtjak. Bir zat aýdasym ýere ýa türmeler bardy, gurrun gitdi. 2016-njy ýylda ýaýlym berdi filan İskender Mulikow Gurban Guly Berdimuhammedowa teklipnama berýärler. Daha şu zelaýnaky, şol koloniýadaky aýal maşgalary göwermek barada. Gurban Gulym näme diýendir aýtýan? Goýun çüresinler diýe. Şol adamda merhemet duýgusy diýilen zat ýokdur, hormatly alym, men 100% aýtýan.
merhemet diýilen zat ýok, duýgudaşlyk diýilen zat ýok. Öz halkyny zulüm edip beren adam şol. Şunuňam men, ine size 100% aýtdym men. Еще menen просто добавлю şerde yana geldi ya gazet üçün bizler tölüm izlediler. Alıp kaladılar. Az даже elektronlu ettiler. Даже gazet getirmediler. Hormatly vatandaşlar bizler eğer de sesimizi çıkarmasak ne to что gazet bizlere satadılar ne şimdi. Prosto-naprosto elinden kaňyryp alıp kalıp başka bir zatlara medediler. Eğer de sessiz otursak неужели коллективно şu anda şu любой bir больница bolady, mugallim, коллективно просто жалоба yazıp просто tölenmiz и всё. Kurtardı. Maňa gerekmidi şu gazetde bolmidi. Eğer şonu aytmasak, конечно, ağzı birlik bolmasa, korku otursak, ene şonda kaňyryp alabaradilar ama pullaryňyzy. İstediğine dediler o. Еще, кстати, başlığın son padarkasına zınşaslar. Sessiz otursanızlar. Hoş geldiniz Gariya Bey. Aytacaklarınız var mı? Alo. Yok mu? Var gidiver diyor. Ne için gelýäňiz aýdap prost, ne için uğraşýaňyz? Gürlemejek bolsaňyz, aýtmajak bolsaňyz hiç zat. Ne için zapros berýär? Häzirne siz gurlap tutkanızlar aşağı komentarlara oturun. Paç şolaňa 75-70%'ning berýän pikirleri soraglary. Ne meselem ayağa almaly zat diýäňde bilýärmi? Halk ayağa almaly şonu kime yüz tutmaly ya näme etmeli? Şo soraglary öýredi. Köpsü. Давай senin pikirini al da, пожалуйста, Gapkara, sen aytsan. Sen kandy düşünesen ayağa kalmalı? Ayağa almaly ýa-da mene turwaga ne gozgolun şonu dögmetdir. İnekar ayağa kalmalı dende yani gazet jurnalı ayttılar ha. Şu kollektivni durasan bütün muallimler bol, bütün vraçlar bol alınmaz. Все, заявление yazaslar öňüne zıňasla edittin nahir desem. Все alınmaz. Все brata. Düşündün arada birlik gerek de Alişer onun içinden 3 tane diýse 5 tane arada birlik gerek. Meselem ne? Şu ayağa kalmak. Şu ayağa kalmak. Näle bazarlar yaptılar bilýärmi? Paşty hemmeýän bazarlaryny yapdy näme pandemiýa döwrüne, virus döwrüne. Edilmeň eşitme göre zat bayram aly ýöne yaptırmadylar. Sebebi agzy wir bolup şo gelýänler garşyda edip edil şolar ýa agzy wir bolsalar mor ayağa almaklar mümkin. Oň berde Türkmenistanakylar näle maskalasy ýa her kimin öz ejesi ýa kakasy ýa oğlu çagasy we şolardan gorkýa, şolar ertir näme boljagyny şoň üçin sessiz galýarlar diýenler. Öz pikirime. Ya men fikrimçe varianty seret men fikrimçe varianty kan. Mysal üçin şunu edip bilersiňiz. Bir zada bir gün bir sagada data çağırış edemizde siz şowun mysal üçin ýürütü şo sagatda köpçülüklüğünden köçede bolun, aýlanyp ýörüň. Hiç sad etmeň ýöne. Şowun şo sagatda hiç sad etmeň ýöne köpçülüklüğün şowun köçelerde bolun. Bu size näme köçede ýazyp görsiň diýme haky ýok. Senin ýüregiňdäkini biljek many ýok. Hökümetiň ýani sen näme bir tötenleýin adam şowun köçede de gezip görüp bilýär dogry dämi? Yani köçede şowun aýdaly daýatynyň kawarya ýa daýdatynyň kawarya sorasa da şey diýip bilersiňiz. Ýöne maksat aýdylan gün we sagatda köpçülüklüğün köçede bolun. Ýöne hiç sad etmeň. Bir ýeri görüp barýan bolun ýa-da tapawdy ýok. Ýöne köçede bolsaňyz ýoş şey diýip sanymyzyň köpdüğünü azyny bilip bilesiňiz. Bular bilip bilmeýär senin içiňizde ýüregiňizde zatdan habarsyz bolup samsyk rolunu oynap geçip gidivermeli. Bular bilen näme etjek başga? Ýöne seret şey diýip edip biler. Muňam variantlar bar watandaşlar edil çıkargasy däl hiçsa. Düşündüňiz? Türkmenistan'a hormatly watandaşlar, size bir täzeligim bar.
Bilýän İslamda mesela Müslümançylykda her kili cemaat bar. Tarikatçylar bar, nurcular bar, beýlekler bar. Indi Türkmenistana täze jemgyýet döredi, oğlum Gurbangulyçylar. Sonra ýalak şonuň dinine uýýarlar. Şonuň tarikatçylar bar, nurcular bar, beýlekler bar. Indi Türkmenistana täze ondan daşary haja çek bolsaňyz, Türkmenistanyň baş müftisi we ýalkap diýip $3000 berýäňiz şoňa, geçirke berýärler. Daşy haja etmek üçin pul bermeli, hormatly adamlar. Görýäňizmi? Allah'ın bize farz edip kılan zady, şonu çek bolsaňyz pul alýarlar sizden. Başka näme diýjek? Näme söz we ham aýtmanym. Mene sözüm ýok aýtmanym. Hakikat. Men Russiýada okuw bilmän aňyrdan Türkmenistana okuw töle geçirip bermediler da. Berdenem 50 tölejek olan gymmat düşýär zatdy. Şondan okuwdan çykdym, daşyny işläp berme. Berde ýani ýerinde paşty 1 kilometr aňyrakda Lewapdan Söwdeger diýe Türkmenistana diýe meni sygdyrmadylar diýe. Ýagny nalog gymmat toýýarlar diýe şey diýe men Russiýa geldim diýe. Men niýe gidesim diýe Türkmenistana gidesim diýe. Aňyrda diýe garnaşlanma diýe, jigi dogonlanma diýe. Ýöne diýe aňryk barsam diýe men niýe hemme mal mülküm zadyma aýrýarlar diýe, alýarlar diýe, elimden alýarlar diýe. Vatandaşlar birim täze gelenleri aýtjak, Hoca Targaş barada şu efirimin başynda bir giden zat aýtdym. YouTube'a goýaryn. Eger eşitmedik bolsaňyz, ýani Hoca Birliant, Hoca Ulu Muhammedow öňkü upravcılamyň başçygy bolan nemäň Ministerler Kabinetiniň orunbasaram boldy, prezidentiniň diwanynyň dolandyrjysyň boldy. Şolar ýaly wezipeli, ýokary wezipeli adamynyň eden işleri barada bir giden zat aýtdym. YouTube'dan dinläp bilersiňiz vatandaşlar. Yani men YouTube'a goýaryn, Hoca Ulu Muhammedow barada diýip görersiňiz. Aýdy beriň. Seredancan. Berde daşyndan geldik. Vilayatdan geldik abi. Hawa. Vilayatdan geldik. Neger sen? Türkmenistana neger diýip pasapla özüňi. Bir wagt Amerikada negerler bilen aklaň arasynda neme bolla sen vilayatly bolsaň neger, uja adyň neger. Onuň Yo, näme özümiz Niyaz'a geldik. Niyaz Pansiya geldik. Aha. No, ol takliye, ay niyeden näme. Oňsoň aýtdyma neger bolsaň saklaýarlar şo neger bolsaň vilayatdan bolsaň hasam näme üçin geldiň? Nire barýan? Şolun sorawyny berip. Ine şoňa da asuda diýerler de içim ýalan ýaly gelibem asuda diýerler şoňa. Yo, yo asuda bolin ýöne. Oy, elbetde Türkmenistan. Ýaşamak üçin ýöne diýende saklap da niýeden näme ani gatynyda näme diýär bir zat Batmel diye. Molla siz onu asuda olup näme bilmänsiňiz, asuda olup görmänsiňiz. Mine asuda olup gel Gallanca gel, Amerika gel. Hiç kim dokumentim soranok, hiç kim gelem diýenok, ine şoňa asuda diýil ýagam. Hem gelip nerewin oýnak diýerler, hem oňa asuda diýlenok. Garýagdy. Oňa asuda suluk diýlenok. Sen nerewin oýnamadym şu erkek çaýt. Yo, diýdiler ay niýeden ay daşodan ma o daşodan. Ay onu näme hat diýerler bir zat hat da etmele onu. Taýrlamaly kana bäri. Oňa asuda diýenok, sen asuda diýen, oňa asuda derler. Sen asuda bolanda seni erkiňe goýbermeli. Biremin. Nar şöne eden owa. Men o Türkmenistana. Daşoğlu bolup sen Aşgabat'a gelme hakyň ýokmy ýa? Ýöne hiç taýt etmedik yerden dokumentim bar. Köz näme üçin geldiň? Mene rahatsyz bolýan şo zatlardan. Sorama kardeşim. Näme jinayet etdimmi de tutduň men şo sora berýär. Ben geldim bir balnoýum getirdim bolin. Çyktym niýerde propiskaň näme?
Daha şu yo ay yor näme ile ve beýle barmaly. Näme. Yo onu goýt ya. Ne üçin onu sen gelip ýene asuda gülýäli ýaşamasa däl ýa-am, bu ýaşamasa däl bolsa pretensiýa bildirme ha. Bildirme pretensiýa. Gowy bolsa. Ne üçin bildirýän şu wagt pretensiýany? Heme masuda diýän. Näme de Yo, asuda asudalyk görmänsiňiz onu. Erkinlik görmänsiňiz. Erkin ýaşaýyş görmänsiňiz. Siz şo bolmaly, şom kadro öýdýäňiz. Inha men Türkmenistanyň watandaşy bolup men Gallanjyda 1,5 ýyl ýaşap ýördüm. Bir adam durup menden dokument sorana, bir adam. Yüzüm dönem belli Türk Galland dälligim. Yüzüm dönem belli bolmasa. Şu vatandaş garyadı. Sen Turçada doğru mu? Nura. Aydın dinleýäs, aydın. Sen iyi derdin yanayamdan onu nerede de var ay bağlayamık zaten ne Ben bir daha soracağım. Sen haýsy balnitsa, haýsy adliýeňe baranyň aýtmagy, mesela näçe pul ziyatka berene için aýdy? Näme barlygy bar? Haýsy adliýeňe, haýsy balnitsa bardın? Näçe para berene aýdy men sana? Yo onu yaladım yok da yeňiljek men ki Şo yeňiljekleri bu paralar. Bolya aýdasyn gelen ok. Dostum düşünýär saňa da sen ýurdun içindesindir. Orkansyňdyr ýöne bir zat bar. Gaýrat edin. Indi dogry ýalňyş diýmeli wagt gelmedimi indi şoň wagty. Bir asudalyk däl bolsa asuda diýmän o. Gowluk ýok bolsa gow diýmän o. Gow däl o şoý. Bu bolsa bir giden adamda tasawwurda çykylmän ýöre. Açsynlar granitsan bir adamym duran o şo taýda. Gow bolsa kimler kilo menem aýtjakka maskalam taşlap. Ne 5-nji ýyl doluk bar ýa maskalama duşup bilemem. Niresi gowum? Doğrusunu aýtsaň ya, doğrusunu aýdanda bilesen kanda bolady. Velayatlar Aşgabatda turist. Ene şunu aýt da, velayatlar Aşgabatda turist diýip söw. Hawa. Viza düzeltip barýan ýalak. 200 manat, ýamyň manat berersiň agam. Agam sen var ya balnitsa baranda 100 manat verensin 100%. Aylıga 200 manat ziyatkacı kaçırır. Oço. Abiyada deyip ha. Men ağıldan solsa yersin ha. Karamaşynda giren adam var mı? Velayattan. Şonu aýtsam garyadı. Karamaşynda giri bilemler. Karamaşynda giri bilem adam. Bu velayattan baran adam Aşgabatda kara maşynda ili gök maşynda giri bilemi? Ya wapşe nakir maşyna bilen giri bilemi? Altın mat aylık diýär. Daýbo. Yok. Niýde altın mat berýärler aýlyk? Ne gaýtjak altın mat aýlyk berseler. Menem maçı. Arkadaş şäherinde ýaşaýan tanşylaryňy bir şeňe bolsa aýdyn. Telefonu zatda ol pul mesele, ona pul berdim, zatlaryny gürlemesinler. Hemmesiniň telefonu dinleýändir. Gurban gulyny görkezmezdir. Hop, arkadaş şäherine göçen adamlar Aşgabatdan propiska çykyp arkadaga yerleşmeli. Telefonu hemme kişini dinläp oturlar. Ona maýdyn size ýetirin şolary. Siziň konstitusiýony hakyňyzy eliniň alyp oturlar. Näse iň agyr jeza. Taliba. Bir sorum, matu Türkmenistan çykarýan telewizorlar ýa uly telefonlar bolýa, aýdyn näme giýjemi birde? Garanky giýjemi? Ol giýje aýdyn däler, ol garanky giýjelerdir olaryň atlary dost. Ýalňyş Ne bilem, şo telewizorlar ýa telefonlar dinleýän zat diýeşdim la ýalan kaýaçynka. Yok, Ferhat, IPTV bilýän IPTV? O damaşky tuner var ha. Şolary men bilýän, şolary dinleýändigini. Şolary dinleýändigini bilýän men. IP damaşky. Öň eşitdim men şu zady. Sen makara Talib хорошо, hazır kılınız. O 2 tane проволока çıkıp durad stenkadan. Sonra şonu görkezip dinlemeye de başladılar. Koy atlayacağımasan haydi. Ay, hoş brat ver, hoş ni ver men şonu adır yine sorak göreyim. Öňe eşitdim şu dinleýänler diýip şol adatdan köp kişide hökümetde işleýänlerin köpüsinde ýokdur şol damaşy IP üstüren bolsa.
Ha, bilemoklar. Men şu Türkmen çıkaryan öz televizoru ya planşet zat bolýar telefony. Şolar dinlen ya zat döwestimler. Toşnu bilemokçun mi yaranmy? Это кандай болады, когда bir определенный sözü или Гурбангулу, или президент дегенде, наверное, запись включаться, да? Это как-то так работает. Это слишком масштабно, и мен пикиримче буларда бейни yok. Bu азыркы hökümetde yok unaqa бейни, чтобы взять всех прослушивать. И что-то, бля, я не думаю, то, что они смогут это сделать. Yok ya. O televizorları Xitaydan adamlar var Türkmenistan'da. Şolar düdü otuyorlar. Xitaylıların ediyen adı prosto biz çıkarıyasat deyip. Сборка ne dediler? Nime çıkardı bizlerde? Paxta, neft, gaz, все. Başka hisse çıkmadı bizlerde o. Pro sborkası ne dedilerden satardılar. Kurtardı. Adını yapıştırdılar ova. Başka zat yok. Talip. O Hamzan. Ay berdi. Hemen özün saklasan ervet değildir. Ava. Özlerini saklamak doğrudur elbette derler. Yani izinde pritsep olsa çağırlar deydi zat deydi. Acele emeli bırakın. Doğru mu? Yo, brat, men bir zat diyecek. Özün seyret işe bilsen, ananay men özüme daşına gidelim. Menem aramaya olayım. Bolya bratok senin bir daha soracak. Seyret. Ne çaylık alyan ayda? Aylık değil men şeyle özüm. Onu işe diyen, beydiyen, işe diyen. Düzenlede karoçtun. Doğru mu? Doğru. Ne yaştan çağıran var? Okey. Kısan çağıran var. Mesela çağıran bile gittiyen bir erik. Oturmağına, kafeye daha da çıkayan mı? Aylanmağına da etmeyelim. Köşede daha da oturmağına gidiyen mi? No. O ne yaşa sapar gidip bileyen bir ayda? Hey. Ayda bir çıkayan atma, çıkmayan atma ama çağla çıktı, çıkayan. Yalan söyleyen şutayıp gelip yönü yalanlar göremeye. Çünkü eğer de bir 10-50 adım olurdu. Yo ağam sen teret gayret et kesme. Ağam şutayda hakikatları görülürlüyor. Senin bilmeyen zatlarını bilip oturuyor halk. Onların kardeşleri var. Yurttaşına çıktık deyip hem zattan bir haber deyip fikir etme bize. Allah'a şükür hem yerden haberler gelip oturuyor. Bazılardaki zatların bakasına için biliyor. Dolar ne açıdın, ol ne açıdın. Çünkü için gayret et ağlama bizi. Sen özün ağam zaftırı giysen abiyet problem olun gelip şu ayda ait yani olun zatlarım ne mi ağam yertekiler dünyasında ne yaşayandır fikir ediyen ne mi? Garyadı. Sen yürürüm o işin doğru değil mi? O zatlarına sözüm yok. O zatlar var. Ben bilen olin yönü. Ben öldürmüşüm, öldü yaşaşım. Açacak koruyan neydi? Sen diyecek olan zatın men gowy yaşayan olaram näme görse boluversin. Şoýal bolýar da düşünsün göre. Şöyle şeyle mi? Yo. Qalali. O zatlarını siktir gözün diýende. Nerede dağım? Seret biz bäýerde biz bäýerde ýurdu yamanlamyz ok sen bir zat doğru düşün. Biz bäýerde ýurdumyz üçin, watanymyz üçin bir zatlary ütkeçek bolýar. Şutaýdaky adamlarym oturup düşürge gepler edip bilen oklar. Bu adamlarym gowully görüp erwetligi bilen diňleşdirýärler. Düşünýän adam diýilen zat akylly Allah Taala sana akyl beripdir, dar etdir. Bütün hemme zatlar üstün yaratdyr Allah Taala. Melekler var, melekler. Şolary Allah Taala bermedik zatı sana beripdir, maňa beripdir. Ve biz hem şu zatlardan peýdalanyp bir görýäs, oýlanýas, diňleşdirýäs, eýdýäs. Näme üçin bize kaýle berdi kabeýle. Aslında dünyada Allah Taala hemme yer ýüzüni adamlar üçin beripdir. Bize şirket yok adam üçin, dogrymy? Hemme ýurt adamlar üçin. Amerikada da teňňäli adamlar ýaşaýar, Afrikada da belki yurtta da prosto yurtların, hökümetlerin dolandırış sisteması var. Hem yerde ütkeşik. Käbir yurtlardaki adamlar näme etýärler? Yurt ýolbaşçylary halky gowy edip dolandyrýarlar. Olara köp adı berýärler, erkinlik ýaly, azatlyk ýaly. Ýöne biziň ýurdumyzda köp zady çeklendirýärler watandaş üçin. Näme? Amerikadaky ýaşap bilen adamlar Türkmenistanyň ütkeşikdir diýen, näme bärde şahwam adamlar. Ya Allah Taala olary ütkeşik edip yaratdyr. Ýok. Biz özümüzün elimizdeki zatlar şun. Gowlugam, erwetligem. Senin istesen meselem öýden çyparsan köçelüge. Köçe gitsen,
Sen erwetlige mi edip bilersin, gowlugy mi edip bilersin. O senin erkinliğindäki zatlar. Ve sen şu zatlar gowlugy etmek istemersin ýurtda. Sen ýaly sen çağlaryň, senin görün kynçylyklaryň görmesin we senden gowy ýaşasynlar. Hemme bir atanyň, enäniň arzuwudur şol. Mene şeýle edip pikir edýän, dogrymy? Düşündüm. Talip brat. Dogrymy agam? Birinji men dogry aýtdýanmy? Bravo. Yo. Doğru. Mesele yok. Sözüm yok. Dogry bolsa Sen onda diyen. senin bir zatlar etdi çağlaryň üçin. Näme etdiň sen çağlaryň üçin? İşlemekden başga. Näme goşundyň goşup bilýän şolaryň geljegi üçin? Çağlaryň gowy adat erkin durmuşda ýaşamak üçin. Bu Türkmenistan'da yaşayanlar da korkuyor. Sondan Yo. İsrail. Brat. Korkudan ne oluyor? Men öde yaşasım diyecek kulağına. Öde yaşasım. Korku olmamayadır. İşten çıkaracak deyse sen hiç adam diplom okşaları. İşten çıkaracak aylığın verecek. Kendisi hiç adam diplom. Men hiç yerde iş yapmak yöne gülmüyordum dolandırıyorum. Ana. Onun ne? Yurt aslında olyara kovulya sen hiç yerde işlemeyen olsun. Yok. Bir yerde işle. Yok, bir sekund. Sen işkerde işlemisen, IUTF normal. Sende hem azad normal. Ben doğru mu düşündüm sen azayda oturan azadına? Benim sonra gittiğinde ne etip kovuyasın polya? Gari adı bilen bir sohbet edin de. Gari adı, znaş sende iş yok, hem azad normaller. Doğru mu? Neçte 2 beçen var dedin mi? Ha. 2 beçen var. Maşallah. Allah bağışlasın. Tukumana kara. Ne için iş yok? Prosto sonra da sana. Ne için sen iş tapan yok? İş yok sende. İşlemek istemem brat. Hiç yerde işlemek istemem. Bile sen Fortuçka aktarmasan ya. Пожалуйста. Hayış bir dava adekvatını sonra cevap ver işlesim gelen yok. A sen nime o? Daş Şam mı var, şam mı? Şolun maşinlarına moş kirliye diye. Şolora var belki işleme Yok. Nime yediresen? Ha? Nime yediresen beçelerine? Şu 2 beçene nime yedirulsa? İşlen yok. Bir traktör mı? Ana bir traktör mı? Çoğun bilen. Şu zatları ilk gördün mü ömründe ağam? Şu zatları ilk gördün mü şu zatları? Adın mı? Sorsana. Şu zatları ilk görün o doğru mu? Şunu ilk görmedin gerek durmuşsun hiç. Nerede? Türkmenistan'da eberde var yok. Teret doğru Türkmenistan'da yok. Yöne Teret Milan'la İtalya'da İtalya'da Milan'la Hoca Goli'nin oğlu şunu barıp yürüytü şu ilk kaydı ya şunu. Başka da tan ayçak adım yok. Yo böyle. Ben kara Gariyan'da mesela oradan söz aydım bırak. Ne var? Kanda etsinler. Bile bırak kanda etsinler. Ben düşünemiyorum sana. Kanda etsinler. Senin pulun evde oturttular. Sen işsiz yatıpsan hazır oturup yalan gepli opsan toşto men işlemi işlesim gelen yok. No 2 beçen var. Onu kanda bak opsan sen bırak. Şu sumkanın bakası, şu birce sumkanın bakası 3800 bilen 4,5 ming dolar bakası var. Louis Vuitton sumkaları seredim. Ne açsan Louis Vuitton sumka var. Atavava giyinip görüp durmuş Louis Vuitton sumkadan dak gördü mü seninle? Bana mı karnaşırdı? Atavava Louis Vuitton. Gözlerim Instagram'da paylaşacaklar gerek. Конечно o göz diyorlar. Ya. Bir sekund şu Gariyad aleyküm selam. Gariyad'ı kara inanasan mı yok mu? Sen şu problemaları beçelerine koy gidiyorsan özün nemişini kalotupsan özün korkak işe beçelerine şu problemanı atar gidiyorsan düşünesem ne senin beçen normal adekvatlı bilim aladı bırak. Yine şu işsizlik din miydi? Yine şu hükümet çünkü gün edutran işi şu. Yine 10 yıldan an bolmadı sen değişin. Yine 20 yıldan an bolmadı. Düşünesem senin beçelerine düşündüm bırak o sözüm yok. Yani yönesini aytkan eşitler hiç ne yapsın? Aha. bir de teknik Kukan terden koyayda diye görmeğin bağıt diye almağa anarda dursun olin diye.
No, ayt yöne garyadı. Ayt paşastı. Pasana işlerdi. Ayt yönesini aytsın da. Alişer berayella belikleri gedek verirler ziyanı yokla diýsin goýsun pikir kabul ederse Nura, bu garya divara da prosto öz gepini düşünüp bilen gowy. Kerem Sunkan yanlışlıkla Kerime gerek verilin hani Kerime. 50.000 dolar şu sunkadan bakası. Hormatly adamlar 50.000 dolar yanlışlıktır bağışlan. Şu Ay, o 50.000 dolar. 50.000 dolar linyeka sunka. Yani Louis Vuitton sunkasını gördün 50.000 dolar. Siz Türkiye'de barıp Pampers'ini çalışıp görken bular Türkiye'de barıp şuraya zaftirge de ginjariyalar. Ben size hormatly adamlar. Şükür edin vatandaşlar siz şükür edin. Asuda yurtta yaşayanlar. Onlar 50.000 dolarlık sunku götürünü şükür edip diyorlar. Şükür edin adamlar, şükür edin. Şu zatlarım yemek var baktır o. Size aşkarınızda yatanızda şükür etmeni öyle diyorlar şu orrumsuzdan olan haram por beyler. Kerem sen şu Louis Vuitton yankı yeviçere karab gördün yine. Senin nime bu sen kellende nime zat etti? Geçti. Çorny ikra ipliyan ve Türkmenistan. Şu stola kara şolar şol değildiler. Çorny ikra gördün mü? Burada aytsak kork giydin Kerem aytırayla bura gedek verayling da olunur. Bir meni madar atrok munda tila veray. Han Kerem aydan ne aytacak sen? bir haçan ayağa galyatayın haçan burada ediyatın takdim bitirip borunakmay. Erkek görürüm yine şu. Yine erkek görürüm şu. Yine en doğulu yarı şu. Yani Kerem. Şu mesele oyuncu var ha. Bizim 3 yıl ver kelle doğuk geliyiz. Sizlerin etmeli adınız her yeriniz 2'den 3'ten dostluğunuz olsun öz aranızda. Bak senin 2 tane 3 tane dostluğun olsun. Yeni birinin 2 tane 3 tane öz ara düşünüşen olanlar olsun. Aranızdan gepem çıkmasın, sıram çıkmasın. Şonu yal her yerde 3'den 2'den 5'ten nınşan dostluğunuz olsun. Şuların peydasını gelecekte görürsünüz. Yani şu an ben şunu aydayın. Çünkü bu işi biz yaman akuratını alıp barmasak barsancak okumuz var. Onu normal edip bulunmasak bolanok. Bundan sonra bir yardım çıkarmak. Bunlar bizden beter korkuyorlar. Çünkü bunlar ertirkun halk kalanına halkın önüne durup bilmeyeceklerini gatı kovuluyorlar. Yaman kovuluyorlar şunu. Şunun için sen gayret et, savret, sen bişipsin, sen tayinsin. Garya diyarlarımız var aramızda. Garya diyarlarımız var. Tanımız kütürtmesek bolanok. Dostum bu vatan meselesi abi. Halk meselesi. 3 yaşlarda benim maksadı değil mi? Şunun için birazcık şunu beyliklere göre tayinlik göründüğünüm garaşın. Menem sen yağlı atım üstüne garaşıp durun. Kaçan kalmalay deyip. Menem öňden ver garaşıp durun atım. Baraya ulenem yeri urup dur şeydip. Bol giderliyip. Menem atım şeydip. Doğru olun yana. Bu bir gedecek etmeli. Ay bolmaday bir kompüter oyunu. Sana ertirkun bolmaday dava ertir täden finans şahti yeri aly. Bir gallyk yatırdık bolmaly. O çekinip durany, wa bulan için pikirlenip durany, wa bulan için gorkup tersin urlap durany, wa anha Gülýaly şonu da asuda diýip durany, wa onuň bular bilen bolanokda. Yani belli arası gatsera alıp barmasalar meselem her vilayetde bolýar meselem Daşow vilayeti ýa Lewat vilayetine şolar ýa habar barsa şu vilayeti gysyp başlaýar, wapşe beter gysyp başlaýar. Nura. Ha. Garyat aytsaň menem sen çıkaraýyn dostum. Durmuşdan öwrenirsiň lay köp zady. Awalay o efirine madama seyrediyen görýän. Yani diyecek zaten so yankı men elbet tatýamak. Sen ara вообще iyiden çekilip var ya. Qaytym ýoňa öýtmelerini. Yo, iyiden çekilip var. Ya korkya ýaýtskili. Yo, gar ýagdyr, 100% gar ýagdyr. Ýa Türkmenistana, wara şu gidişiň agam, men saňa aýdaýyn. Gar ýagdyr, gar ýagdyr. Türkmenistana o gitti ýam davno gaty zagalýan, o derejede izgalma, birazjyk
atın sür çap birazcık öňe gel. Bir tarap. Türkmen ýigitlerine tarap. İnşallah inşallah. Ola bizim Ýoro olaymasyn oň aty. Geler lan, geler lan. Ola mara haçan traktor maditda salýar kadat galyp başlarna şonu aýaga galyp başlar nesip bolsa. Şonu yeter ýermezden. Ha o. Bolýa. Bor garýady minnetdar geleniňe sag bol. Allah ýermesin maşgalaňa salyp. Daway. Ýaşy. Neyse ısıl. Sağ ol, sağ ol. Şu üstünlük oğuzak dilek edin. Üstünlükler Nurağa'da olsun. Şolar ýaly Anin bolmaly ha- adamlar. Nurağa tüveleme antin var ya, efirine maşallah adam sany köp ölüp edip görýän agam. Aýdýan çykyşyny atdyran halka garşy umyt döretýär agam. Halkym umytlenýär. Yani görşüň ýalam şu wagt öňküden hasam köp ölüp bar adam sany gitdigiçe nerede adamlar çykýar, arzyny aýdyp bilmeýän Türkmenistanyň içinde arzyny aýdyp biljek ýeri ýok. Prokuratura hat ýa baran o kat ýitip gidýär. Ondan soň halk gelip şu efirlerde zatda gurulýar. Şondan soň bir ýol alyp çäre tap görämeseler ýoksa arz eder ýaly ýeri ýok. Prezidente hat ýadylar baran o. Eýerde Türkmenistanyň içinde bir komissiýa döreseldiler ýürüýti, halky dinläpler edip bir her hepde bir owa baryp şey dip halkyň näme de nerdalygyny bilseler, belki şonu çözsediler. Ne bilen yani eden oklar, şonu eden oklar. Belki şu yurt yolbaşynda bir aýdyn şonu şoýalyp bir komissiýa döresin, zarysin halk üçin işleje adamlar ýokmy ýurtda watansöýer adamlar. Şolary Yok orada bidatlar bolmaýanda men bir aklym bir dada ýetdi şu hökümetiň ölçünde de bir giden öneme garam çolon bulon bulaýmasa şolong ölçünde de bilemek bolyn. Ölçen birazcık bulaşık mı kadiyanlay. Onun için ona gücünü yetirip bilenok, bulmuğu sözünü geçirip bilenok, bulmuğu zat edip bilenok, şonu yalımı kadiyan bolmasa çären görürdüler la ya. Hoca kim o? Nurağa. O nazar var nazar Şam'ın kakası nazar çürük. Hawo. Taňa näme diýip söýýärmişin bilýärmi? Maňa mı? O marruh haramzada diýär. Ha başka lan var 90% diline şoho marruhlar. Yaşatırlar. Maňa marruh haramlary diýse ya. Marruhlar bilen oýnatmasyn onda var, marruhlar bilen oýnatmasyn. Marruhlumy. Kara şurada bir men çarjowça gepli otupmanda şurada oku oturtmanda şatırlar, marruhlar diňe sen gepleme, sen şatır, sen düşnämiz yok, duzu yok. Gepleme, şatır. Ine şu zady ýazadlar bilesem, her bir aýdan zadymda böyle padavitis bara. Ben şurada sukup bundan beter bolaman. Bu vystuplenýalar daha köp boladı. Hrenız dva bara ben bu polyadan gidemem. İsler ine şu meniň ana dilime işdesler. Benim her wagt Alişer şular ýaly dialekti bolon Türkmenistanyň 5 welaýatynyň 5 günjogyna illeşmeden her wagt ýanyna bolar inşallah. Olaryň dilinde bolar. Hiç kim piýasaçylyk berip bilmeýär, berdirmeýär taňa. Bu gaýtamana gowunda ana. Gaharym gelo gido diýip mana gowy demeler çıkardılar. Gaytam ne renklenmedi mi gaytam Türkmenin siyasatı? Renklenme birazcık renkarlı gaytam. Bir üç köşük diyalektler, üç köşük nemeler bizim durmuşumuzda renk koşmadı mı adamlar? Aydın hani? Koşta gaytam. Önkü gurvan ulun duurun oturun olsak, olaram gurlemeller, bulam gurlemeller. Onun bir durmuş şu amay. Onun için üçün görüşelim hani Türkmenistan üçün diňe agdybilik üçün ýurdumyz üçün. Sapsym bokurda mindi, sapsym mindi. Bokurda mindi. Bu aleyküm salam. Garaguma bir söz bereli yiğitler. Üçüncü zek salam ber otura. Aleyküm selam. Oğlan lan olmaýar. Ýaşy o telefonda. Bu da şükür. Gözümün gowy ýaşy mı? Ýaşy Allah'a şükür. Erenler dinläp oturuyor tuwada gatnaşan kan aktif köpelýär. Ora. Köpelýär. Yok o zolam kan aslında bizde
bizim türkmeniň bir häsiýeti bar. Kulçowy momentde çıkman halyar bizim türkmen. Kän şoňa çenli çıkman halan o. Men onu şonu çözdüm, men türkmeniň häsiýeti şol. Kulçowy momentde çenli skripti gezmän başarýar ýöne. Malades. Olam ýöne gowda, olam mara. Ay onu türkmen diýe geçecek bolýar da men ýaglardy ontoň. Birinji ýerek bolan. Aga bolýar bolany. Atyň üstünde taýynjak bolup oturan diňe men hem diýsem töwereme başga da bar eken, İnşallah şu diýilen gün sagatda her kim ýerini alsyn samgylany. Olam geler. Bulan gitjek ýeri ýok. Görýär bolun bular adalat tam ýerine getirecek zady ýok, biz barmasak, biz aýag almasak. Çünki bulan soň şey tormany. Şey kutoraýmasa o intonny. Görýär bolun şunça işletjek bolýar, hökümet bolun işlejege meňdana bolýar, wara bular. Nan görülen iş. Şu 5. Jun vatan havarları var. Görülen näle netije görýärler. O bir de o Allah birayla faklan olup onun aýna onu dondurlarlay diýip aýyrmaň o aýyrjak mı? Aýyr o şunu aýyr. Ýok ýa. Näme ony? Agam garaşmam oturma, ollarlyk meselelere var, garaşmam oturma, hiç netije bolmaýar aýda. Ýar etmeýärler ýörek. Hiç saadet bilen gatar kılınmalı. Hiç saadet mi? Görýän. Yine görýän watandaşlar. Halk bilýär, halk bilýär. Men şonu aýtman otýurdum, men ýöne sen aýtdın. Halk bilýär adamlar, halk hökümetini hem tanaýar, prezidentini hem tanaýar, näme etjegini öňünden bilýär şu halk. Hakykatdan hem. Halk tanaýar, kimdigini hem tanaýar. Aktivistlerin içinde aktivist var, geptivist var, olar hem tanaýar. Halk bilýär. Malades halk. Akıllı bizim halkımız. Bir yanı da halk düşünüyor anlartına yetecek. Halkımıza şöhret. Halkımıza, vatandaşlarımıza şöhret, sizlere şöhret. Mert yiğitlerimize şöhret, mert ayal doğanlarımıza şöhret. Zalıma şöhret aytmak zapadlo. Yine bir daha da aytacak. Lan böyle zalim bolýardy. Yine bir daha da aytacak. Nadar Çürük barada. Yurita zavoddan spesialny aragy bar. Şu spesialny arag buýdurýar, diýe toýada da gitse, onu toýa baranda da Nadar Çürük gelmese hiç kim çörügi başlanok diye. Ol çörügi başlamasa, karoş il ýaşulsy bol. Gurbangula il ýaşulsy diýerler bolýar, Nadar Çürük ken aslında il ýaşuly. Ol çörügi başlamasa, hiç oturan toýdaky, merekedaky adamlar çörügi ýenoklar diye gözüňiz elýärmi, hormatly adamlar. Şo derece awtoritet mi, näme etdi ol adam? Bir açılış etdi mi, näme etdi ýurdun içine bir şola hormatly ýaly. Merekede geplese, bay geplesin dediler. Şu bizler tarafta şonda bir gep var. Hani Çepek Cemal bir tane Çepek Cemal Çünkü Abdullah'ın efirinde Elimde ben ulan muhrecek. Aytany cash tornado. Aydany näme diýýäň sen? Näme diýjek bolýar? Nej, du har tyrna işte akme kanchita. Gurulun kosan berde gurulaga. Yurdun dasına çıkıp gurulan olur. Yurdun muhrecek keyin. Gurulun jök mer. Sen azın yiyeceğiniz keyin gelli gurulada. Gurulun jök mi? Hayır, hayda şunu. Yüzün açmayan götün açayın. Cash tornado. Şurada şu zada aydı bellep geçmeli. Karanlar kim hükmedi goldu diye. Yarı yalakalar ine şunday. Ine pожалуйста hükmedi golda ene şunaka neadekvatnalar kol dedi. Adekvatna adam kolda mıydı? Adekvatnısı yok. Hemmesinin ağzı kapa doğru düzgün diyalog edebilmediler. Lesler mi? Karanlar bizlerin arkamızda bir Allah'ımız bizlerin hakikatımız var. Onların arkasında arkadağı var yüzünü açıp bilmediler. O soraklar bile. Ali Şereke, onların arkasında yine şu var. Şu adam köp eneni atasız oyan adamdır şu adam. Yankam şonun oğulluğu olmalı. Yani nibraşısı. Bir nikah çağası yine şu göreyen adamın. Köçede de attı görsene salam veremem. Hormatlı adamlar şuna. Şuna salam veremem. Köçede de attı görsene. Ne diyara Muhammed Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 63 yaşa yeten ne diye?
İlyasül Volt diye fiilen başlattıra 63 yaşa yetenler. Aha, ne diysen diýen bu adamlar. Peygamber diýse ertir, men 100% bilýän. Seret, men 100% bilýän. Şol adam meni ertir peygamber diýip çyksa, 100% halkyň içinde gollayanlar kim bolar şunu? Tağım ben peygamberimiz diýen adamlar bara bir gyýyp çyksa wiýjede peygamberimiz diýip gurlap. Halkın güýjü çygyny Gurbanguly Berdimuhammedow yoganyň esasy düzüjüsi eken. Siz gördüňizmi hormatly adamlar? Yogany aslında Gurbanguly tapypdyr. Ýöne onu soň o seredin yoganyň bular ýaly hereketleri men hayran galýan. Şu pursatdan peýdalanyp şolary türgünleşik etdirýär. Gurbanguly sag bolsun görýärmi? Näli uly goşya ýurdumyzyň fiskulturasyna, beden terbiýe uly o seredin wa bular ýaly hereketleri görýärdiňizmi siz? Wow, şeyde botur görýärmi? Ne açılışlar etdiler. Bay bu serede. Wow, nereden öğreniyor bu atları? Wow, bu Attayfa seret. Attayfa ucu şu vakt. Topu da tutuşuna seredin. Siz şuraya top tutuşunuzu için öğredi otyra. Ne görýärmi? Angliýadan zatdan Braziliýadan ýürüýte adamlar gelip türgünle şu vakt diýerler. Soň Ýewropany wow, topu da tutuşuna seredin. Wow, tiçor atmoy. Wow. Balansa kara. Wow. Ay bile. Bravo. Lan köpüstürmede tiro bilýär şu videodakylar. Aňarda da şey edip durýar. Türmede rasmi kedip otururlar şu vakt. Arkadamy bize öwretdi. Arkadamyzyň öwreden zadyny türmede hoppa. Türmede tirşalan köpüstü. Bu yogany Gurbanguly tapdı. Kitaýçylar zadnim çislom özüne prisvoýt etdiler. Düşündiňmi? Hawa. Ya. Bolýar ýetlerler asap düşüp asap tuturjak aljaňyz bar. Ya şam. Bizden soruşman alan azatlygyny halk bolup vatandaşlar sizin bilen bilelikde ýygyny alar sökmany turatdy. Halk bolup Serýan berde işleýän ýerinde orsa da nirden iptarya Türkmenistan ýernoň geň görýär. Sebäbi o taýda diýe gaz nälik diýe mut diýe toğun näl mut diýe. Siz näme işleýäňiz ýat ýurtlarda diýip düşünürýär-de. Bizim baýdygymyz bara, bizim baýdygymyzy Türkmen halkyndan galan bütün dünýä döwletleri bilýär. O Türkmen halky ýöne şoňa düşünen o tägem. Şu baý bolmak üçin ýa-da iň wärkisi öýlenmek üçin, maşin edinmek üçin Türkiýe gitmeli ýa Russiýa gitmeli diýerler o. Galan bütün dünýä bilýär ýurdun baýdygyny. Halky düşünen o tägem. Halkymyza düşünmek derdimiz şonda. 2 minutluk birazcık настроениýany gowlaşdyraly, fiskultura bolly, zat bolly, ne dawajy birazcık halkyň настроениýasyny galdyraly. Zıjgalkaňyz bar bolsa öýüňize ýakyn şol häzir tomaşa edersiňiz. Касаться и лишь во сне звенят как смех реклама да. Yukarırakta. Куда свернуть палящий жар, извечный путь, так вечно шло, так быть должно, всегда. Это кара kum. Eta kara kum. Eta kara kum. Gördüňiz mi? Komentarlar okak görüňiz, bütün dünýä üstümizden gülýär, bütün dünýä. Pazor zat tip adamlar. Bizinkiler şonu da var ha. Yok diye gow diýär. Ay mena sözüm ýok. Ay näçe bolsa terbiýeler sana da wagt bilen. Sizem ılım berjek adamlar tapylar. Sivilizasiýaň näme diýeni öwrenirsin. Kabuta käbir adamlar o zatda ýaşaýan ýaly.
o pişeran içinde çıkman yaşayan ýaly. Diňe telewizor görüp iýip içýän ýaly o. Ene hayran galyan bulara. Ya. Aleykümselam. Aleykümselam gowma. Oy adım Gülçınar men bärde İstanbulda Türk'de kapýanna düýün öňüň synawa saldylar meni. Sen başydy Sınava girdim ha, Trudya'da ananjakmy? Sınava giren okuwçylaryň 80 göterme türkmen. Soňa baka mugallim näme diýär bilýärmi? Türkmenistanyň ähli halky bize geldimi diýär. Näme üçin hemmäňiz türkmenlik gülýär. Bize şeýle takoý sora berýär. Siz näme üçin öz ýurduňyzda okap bilenrok diýär. Bilimiňiz diýär, tuweleme gatygaw diýär, şuna maňa seretdirdi şey diýär. Sen niýe sınavdan ýa 93 bal aldyň diýär. Näme üçin öz ýurduňdan gelip ştaýda okaýan diýip sora berýär maňa. Men näme diýjem bilemokdaş ama. Maşallah, hormatly adamlar, Gülçinara çepek çalýar. 93 bal. Ýa-da jogap berip bilemok. Kapak çalın Nuraga. Yok, mugallim dedim men. Taýda okasym geldi dedim, şoňçynam geldim dedim, men hewat etip dedim. Bärik çykarjak puluňy diýe. Aňyrda oturup, aňyrda okap, aňyrda edeniň owdamy diýip sora berýär. Men jogap berip bilemok şo mugallim. Aňarda bilim ýok diýmeli keniň. Aňarda bilim ýok diýmeli keniň. Aňarda diňe Hiç baýda jogap berip bilemok men şo näme diýip. Menden sonra ya Türk bilen Türkmeniň arasyndaky ýurtlaryň arasyndaky bir tapawdy ýa-da bir interesin zada aýtdy-da. Näme diýjem bilemek diňe trafik bilen metro diýip bildim da şeýle dananjakmy? Dogonjulum. Kim? Gülçinar Dogonjulum seret tapawdy näme görkezde şol biziň prezidentimiz görkezde. Nu ötüp milli liderime. Şo YouTube'dan bir kä bölügini aýtýarsa montaj etip oradaýyn özüň bir görkezde. Çıkýan zatlar emmesinem. Gözlegemesin diýärmi? Gözlegemesin diýärmi? Arkadan bu. Evet, para verin. Eziz hakyky ýöne men şo zady şey diýip bar aýdyp öz ýurdumyzda öz adamlarymyz bir hilki çeldesim gelmedi. Dogry. Puluň bolsa, kuwa puluň ýok bolsa da men bilemokda. Men doğrusu var texnikum okudum, okamadım. Ben Aňyrda da okudum ýöne öz ugrumdan hiç ilýada işläp bilmedim. İşe var yan menden pul soraýaly. İşe var berjek pulumy dogrymy aýdaýyn men. Bärik çykardım da bärik okuwa gatdym täzeden okuwa gawatyn. Eme beýbi bir daha sorajak. Türkiýede okuýakan adam siziň şu telefonuňyzy dörýärlermi? Näme bar içinde? Näme zat bar? Ýok. Näme görýän diýip? Ýok gerek. Ýok. Türkmensana okuwçylaryň telefonlaryny dörýärler. Ina şu tapawdy bar diýip aýdyp bilerdiň mysal üçin. Türkmensana okuwçylaryň telefonlaryny dörýärler. 2 ýyl 6 aý okudum men Aňyrda ýöne 10 ýyllyk okuwda 10 ýyllyk sluçy bolmady. Wat Aşgabatdaky institutda. Yok, men Aşgabatda okamadym. Aşgabatda okamadym. Newtagda okudunmy? Yok, Krasnodarda okudum. Düşünüm. Enden bäri geldim doktorçylyk okawatyn. Gerekli sen adam. Gerekli biziň ýurdumyzda. Olun ben Nisa vardım da prosta yaraman vardım. Neçe yaşında adam diye de 58 yaşında bir adam. Ben Nisa'nın en gow doktor diýip tanalwaty. Bardım ol sen nireliydim ha. Türkmen idim ha. Menim Türkmen men lewaplyk berem. Men aps gurlamadım. Güllüm de var ha bayağı doktor diýdim. Sen aýdaly doktorluk ugrundan okuwyny tamamlan soň diplomyny alandan soň Türkmenistana dolanmak islermiň ýa-da has başga men bär doktoramdan soňra has eter özüm biraz geniş zatlamy öwrenmek üçin bilmedik zatlamy Amerikada desmeli. Pikrim şo tarap sebäbi Amerikada has gowy öwretýärler diýerler. Onu most bilemek aýlygda da gowy bolsa ýaşaýyş gowy bolsa Amerikada galmam mümkin. Ne menim bilenler ýani ýerem şuda. Şu ýaşdakylar bilen Türkmenistana gelmediligi, gelmeýänligi meni gynandyr ýa-da şu beýnimizde doğru men öz ýurdumyzda oturkan pikir edýärdim. Näme üçin şular ýerine gelen okka diýärdim. Näme üçin zadeden okla diýärdim. Yani öz ýurtlaryny özler gelip küýsemeýälim diýärdim da ýerine gelesler hiç ilada gelmeýän diýärdim. Sebä inesi we atasy we dogan garnaş we hemme zadymyz biziň otaýda. Soňra gelip bärdäkilere köp wagtdan bäri bolup berýärler, sora berýärler.
Indi şuma dogry maýdan 2,5 ay boldy. Menem ýygyma gidesim gelen o. Görýän. Başta bir aýda öwrenşip bilmedim men diňe ýygyma gidesim ele Türkmenistana da. Indi 2,5 ay boldy okuwa başladym. Kulda mugallimden beter gowy, soraw jogap datdyň dedi. Bir hili ýüzüň amalan okla mülakatly. Synawa girdim-de, synawa giremde men diýdim-de men birinji gezek girip görýän idim. Elim aýağım titreýär diýen beýle neme däl gorkma diýip bara özleri minut gutardy. Synawyň minut gutardy walyny. Bolýa diýe diýmän şoňa diýe ýazdym gutardım şu gyzy. Oturdum ýazdym. Sonra verýär 4-5 saat soragyna jogap ber. 5-nji. Hocam heýcanlanýarum çok diýorum da walyny. Bolýa biz sen kabul etdik diýe. Şu derece bir hili anlaýyşly da. Ana diýdim men. Ene sen seret göz yetimiň nigiňe uğradı. Düşünce dünya garaşyň nigiňe uğradı. Bidem şu ýurdumyň şonu ýaly bolmaly. Isleýär. Şonu ýaly. Men beter gowy mugallimlere duş geldim diýendiň. Ne şondan %80% Türkmenistanlı düşündün mü? Turçada bizlerin studentları. Men hayran galym. Nireli Türkmen, tamam baka Azerbaycanlı ma sora berýän. Siz näçe Türkmenistanyň berdi okaýaňyz ben? Yani hiç kim sora jogap bermedi. Ýa-da men Türkiýe gelsem Türkiýe sen aýt gülşünar diýe. Näçe nädürdiň de bu ýurtdy saýladyň diýe. Näçe başga ýurtda da okap bilerdiň zat diýe. Hiç de jogap berip bilemok. Bizim kanalymyza uğrat o soru berýänler. Ana biz jogap berýär olar. Ay bilmedim Ya şuna kap, yani ben- pikir ediyordum. Näçe ýerdine gelen okla diýip. Yani Şunaka bilen bize yaşlarımızı yitir oturması. Yaş kızlarımızı, yaş yiğitlerimizi, beyin kaç oturan Türkmenistan'dan, beyinli yaşlar. viza oçura duranda gaýtýan adamlar görüp vizadakylar hayran galym da himmeti bärdemi näme diýdim. 1300 näçinji oçurup aldym da. Şu gününkü ödüm, şu bir gününkü 1300 näçinji oçurup aldym. Abetden soňra aldym. Gerekli adamlar ihtiýat diýe bak. Nähil düşündireýin men sana. Gerekli adamlar, gerekli adamlarymyz biziň daşar ýurtda gezip biziň çyma barýas diýişimiz agyrýardy. Bu diýişimiz agyrýardysak ýanak diýişimiz sogurýarlar. A berde wara anan aýda şuma diýişime gatnap ben Türkmenistan etdiren diýişime berde gatnap ben. 3 gün mer arassalap bir seretýärler diýişime de renk edip Az bir minut. Haydi kolay boldu. tak koy gowy seret otýloşma diýişime men. Hiç ili agyr duýamakda, aňyrda ejir çekmen. Mara Krasnovodda bir seretdirdim. Arda ýazak üstünden gyýgyp bu diýişme agyrýardy. Sen gatdanak diýiş sogup goýberdi. Ödem ene ýüzü gözlädir stomatologiýanyň baş wrajy Muhammed adam. Ağlap çykaýtdym gapsyna. Kızlarwada bardym gowy ejerýärler diýse. Kızlarwada bardymy? Şurup goýup goýberdi. Şurubam ters goýupdyr, ýaratdyr diýişime. Ýene bärde gelip täzen men diýişime bejerdi bolçyn. Doğancığım, yurdu olanlar ya. Özüm Türkmen seredýän doktorlarymız Türkmen berdi. Men şoňa hayran galym. Meditsina Turçiyada kaçta bizlerinkiler beri ya. Kalmadı adam bir anda ülke. Pere Doğancığım, yurdu çok gelen adam, diş doktoru da o. Diş doktoru yurdu dolanır ya. Normal diş doktorum yok yurdun içinde. Minzdravın ministri var Murat Akmuratov. Şu vakti Derman Felahatlar ministri. Onun hem ceyalası dolup gidendir. Nefik bolsa onun hem eden bir kanun şükür barda aydır. Yakın vakta. Şoňa da yetirin. Ceyalan tayardır vara. Hemme zat barda bilýändir. Hemme zat bize gizliň zat ýokdur yani. Bilmeýän zat ýokdur. Hemme zat bilinýär inşallah yetirer halka. Näde bir kanunçylyklar edýär. Derman Felahat ministri eden etlikleri barada. Nädip şonuň gidýän aýaly 3 tane balnitsanyň kadrlygyny etdirip ber. Şoňa da çenli bilýändir. Bize bilinmeýän zat ýokdur. Sözüm bilen Galatasaray diye yalan gürleme beybi diye. Men hiç ýagdaýda yalan gürlemok. Türkmenma şäherine Krasnovodda stomatologiýanyň baş wrajy Muhammed Arkaýnberg sorap bilersiň. Men üçin hiç ýagdaýda problem yok. Komentary okama. Sen biz bilen gürleş. Kara men bir de soran var. Senin kitek düşün oturan. Senin kursdaşlaryň köpdür, doğru mu? Yani barmanizme diýenler. Düşünmedim de.
Seninki tek düşün oturan izme barman diyen kızlar köpe. Türkmenistan'a izme barman diyen kızlar köp. Doğru mu okuyucular? Assalamu alaykum wa Siz rahmatullah. yapasam Var, doğru mayden. Hazırlık bara, tayyarlık okuwuny birinji ýylynda özleri bileşdäýinden sınava girenle ýene türkde galyp bilmek üçin ýykylýan, soraga jogap bermeýän taliplerimiz ama gynansak da. Barmajak İkinci bol, gerek- gitmejek bol. Awa gitmejek bolup, ikinji gerek täzen sınava şeýdip girip täzeden hazırlyk okayan taliplerimiz var. Mugallimle diýär-de sen geçen ýyl okudyň diýär, byýyl näme üçin diýär bilýändiň ýazmadyň diýär. Bilemok diýär. Daşy çıkýar. Maňa diýär. Eger diýär sen şundan geçdiň diýär hazırlyga diýär. Bu täneme taýýarlyk geçdiň diýär. Fakultet, dil fakulteti geçdiň, okap başlaýan diýär. Okap başladyňmy diýär. Sen ýa okuw taryp ýene de goý berýär. Bolla diýär sen kimlik alyp bilmeýän diýär. Biz täzen kimlik alyp bilmek üçin diýär biz özümizi ýykyllyk olakudan diýär. Evet, täzeden ýyla galyp täzen şo näwatlar etýänekle. Men hakly hayran galym. Näde berik gelip men görýän zatlaryň hiç ýylýardyda. Yüpün kesen izine gaýdýar. Gaýda gelen ok berik gaýdýar. Ýewropa, Amerika. Ay men bilmedim. Bir de nime sırası, baby bu zat pul tölemisen hökümet поддержкада doğru mu? Stipendiya beradi как положено. Yok. Muallimler bilen işi boladı. Men ödüm töledim. Evet, töleýär. Ol $2,000 dolar ödüm töledim. Hiç ýylýardyda hökümet dädeden ok. $2,000 da $1,500 diýsin 6 aýyna. Yok, Güler, men yok, salam. 2000 näçe töledim. Sebäbi Hayır yani. Türkiye'de $2,100 töledim diye bu kız geledir dalim börde. hawa. Ay ol okuwdan okuwjaýyny tapawdy der. $500 töledim ben. Ben 3 ýylyma, häzirki ýagdaýda 3 ýylyma $2,000 bir töledim, $200 de bir töledim. Şondan soň tölediňizlermi? Şondan soň tölisen bir zada. Ondan soňra bilemok, ýöne men paka 3 ýylym töledim. Sebäbi häzirki okaýan neme okuwum Türkmenistanda tasdiklanan ok. Mecip olma. Nime bilim alyp görepsek? Diplomy Türkmenistan tasdiklanok barandan soňam. Amma öz kolaboraçlary iş öňürýär da, öz institutlary iş öňürýär da. Amma Yok, egerde Medipola girsen ya beylik tıpa girsen hokmanyada da tasdiklaýarlar. Yani Medipol ýa-da o çasny bolup gitýär, gaty gymmada oku. Nähil düşündiren, hökümet tarapyndan tereyöz bilen girzek bolsaňam gaty kyn, okap bara türküm öz halky geçip bilen ok. Ona bilinkiler bilemok da, bilen teperdi 2 ýyl okap ondan soňra täzeden dowlat tarapyndan tereyöz typyny sinaş görmesek medisinasına. Gelen madyňa hiç ýylýardyda imkansız girmek. Pul tanış on ýazatlar wapşa bolanok. Goýýarlar üstünden arz edýärler, masgar edýärler. Onun üçin men hiç de geplemeýän, geçip bilmesem midime atýan gurlaman. Men gowamasyla diýip. ya. Spesialist näme? Yaşlamız okuya, soňum ýygyna dolanok. Spesialist näme spesialist? Pediatr mı? Näme sen okayan? Kirurg mu? Ha, dadi fizyoterapi okayan. Fizyoterapi. Evet. Mira hoş geldin, Gülayla hoş geldin esede. Wala, hoşum onna. Sağ olun. Bana baby minnettar gelene, kirň aýdanyňa. Ýaşlaryň arasynda etmekdir. Hiç kim yamallamak, detlemek etmegen. Ýöne men görýän, bir de ýaşap, içinde ýaşap ýören zatlarmy aýtdym, şuna dogry maýdy. Hakikat bilem tasdikleýär şonu. Sağ ol. Sen ýalam. Doganlarymyz köp bolsun. Sağ ol geleniň üçin, aýdanyň üçin. Pikiriň aýt. Dogry bolsa, ýalňyş bolsa tapawdy ýok. Bir zat aýt ýani. Belki bizim ýalňyş ýaldyr. Bizim ýalňyş ýal taramyz bar. İnşallah. Sağ olun, size de iyi yayınlar. Sağ olun. Gerçek baka bilen iň öpde bakalar bilen institutun birinjilari bolun. Nesip bolsa sizler Türkmenistana garaşýas, gelersiňiz. Bu ýagdaýda gelmersiňiz, bilýäs. Ýöne Google'na gelersiňiz.
Ekip bakar. Evet. Edil şu an var ha, çalışıyor. okup Türkmenistan'a varacak bolsam kan kedillik yok da bilýän. Oo. Adam gelmez, fakir her almaça geçimden alası islediğiçe isläsi gelýär da bilýärmi? Adam näme üçin işleýär? Pul üçin işleýär. Onun bärde näçe $1000 dollarlar pul berip ýykalar gidip 15-16 milyonu ne pikirim hiç kim işläp gelenok. Yani açık bolýan bir halis garrap zat edip bir neme edip mecbur ýagdaýda bolmasa hiç kim ýygyna dolanasy gelenok. Men görýän zatlarymda şunaqa. Doğru mu? Näçe $1000 dollar alýarlar da diýerler. Gaty uly. Maňa bir Türk soraw berdi. Doğru mu aýdyn? Menni bizdiýe Amerikaýa şirket bar diýe, firma diýe bizdi. Türkmenistanda zat gurnamak diýýär. Näme üçin niýe biziň berýän dollarymyz nemeden yok diýe. Biz dollar hasabyny bermesleýär, ýöne siz näme üçin manat talap etdiňizi. Ay men hiç ýagdaýda odatlar bilemok diýdim. Ağlamayın, men hiç bilemok dedim. Biz dollar töleýär, siz näme üçin manat alýaňyzy? Meni bilmedim onu dedim. Edýän adamlardan sorak görmeseňiz dedim. Doğru. Tek suçlarda взятка bolduğu Türkmenistan'da. Okey, давай. Burla illa aram. Sağ olun. İyi yayınlar. Tamam. Ha baby çıkarmak şunu. Hala baby. Hayır. Aydın. Bu nasıl da baby? Bu nasıl da faydalı mı? Buran ha. Gurnapsınız. Bak, vatandaşlarga doğrusunu aýtsa gurnudy bolýar, altına telewizorda vatanna telewizorda görkezilýän zatlar gurnulan zatlar däl, seň pikirinçe olar dogry zatlar, ýöne biziň şu taýda vatandaşlaryň özü gelip aýdan zady gurnulan zada. Ya gelip ölçe panika dörtkä. Türkmen telewiziýasynda bir sanjak dogry zat görkezdiň, sen o siz o. Durşuna gurnulan spektaklyňy aýryňda. Onun soň ma gelle bara, bar ýöresene şu taýda. Neri mallar o seni alır. Nereden hormatly adamlar? Eger Türkmenistan'a barıp medisinski dokan bolsaňyz, ýa-da tasdiklajak bolsaňyz, Med üniversitede barýan, geldim Murat Paltaýewiçe $2000 berýän, tasdiklaýa liçebni. Stomatolog $5000, farmasevtika $5000. Подтверждали diýerler. Näse bahalar? Aýtyp koydum. Ya men sana aýtdym, şondan bir okuka paraň peýda ýok hiç. Mene serano pul töläp, işe yerleşme pul töläp, diplom, taktikle. Ay vay. Bir görüli şolaydym bilen ýatyp durýar eýen. Aydın Assalamualaikum. Bolmaýa daýlanma. Waalaikum assalam. Hoş geldin Abdullah aga. Aýly banu. Bar. Abdullah sen tanal ya, ýüzüň açaý bolmasa. Yo men gorkan inte aşaka. Korkýanmy ya? Tanasalar, maşgalamalar berdi, korkýan gerek. Näme diýjekdim aýmy? Ha, panika diýerler diýe näme? Siz ol telewizionyada gowy edip surat çekseňiz bolýar da adamlar derden aýtsa panika bolýar. Adamlar derde panika diýip düşünüp näde bolýar düşünýär. Meselem o depäňden bir daş gelip otyr. Ay o panika da meselem bir taňa garşy pistolet çenap atjak boldy. Ay bu panikala ýok. Ýöne serme öldürer geç gider ne? Yani o gat ýalak. Son ýaly adamlar özüni aldaýarlar ya. Yok, hakikatlere alergiyeti var o köp şu yallakçıların. Hakikatlere alergiyeti var. Şunun hakikat aýdyp başlaýar, olim bir yer bişip başlaýarmy, bir yer gyzarp başlaýarmy. Alergiye berýär derro. Ya olar waram. Hakikatla ýüze çyksa öz ýan näle. Birinin hakyny ýan zatla ýüze çykar aýdyp gorkýar. Teredağım. Fırdat korkacak. Sereden hormatly adamlar. Ne meçidin içinde çağalar, Kur'an öwrenýärler, Kur'an okuýarlar. Haýsy meçitde şeýdip Kur'an okuýarlar çağalar Türkmenistan'da? Türkmenistan'da diýelim. Bir meçit.
Amerika'da ne? Müslüman yurt değil. Şu ayda Kur'an'ı mı öğretiyorlar, zalim ettiyorlar, din sapığı medreselerim var. Müslüman değil yurt. Amerika günümüz yeten o. Yamanlan bolyanat Amerika ile böyle deyip. Nasıl mümkünçülük? Çağırın, Kur'an'ı öğretesin geleyim, ne edesin geleyim, ne mi uyuyorsun gelirse uyuversen adar beriyan yok. Bizim yurdumuz demokratik devlet tipi attındır ya ve cemiyetin köpüsü bu. Meseleyen köpüsü Müslüman dinine uyuvatıyor. Yani bize şuraya da at yok. Ünsörem olsanız şu vakt Türkmenistan'ın gatken adam başka dine geçip vurdular. Ne için biliyorsun mi? Sebebi Türkmenistan'da Müslümanlığa, Müslümançılığa erkinlik yok. Sen lüboy dine uyup bilirsin hükümet için. Yani Müslümançılıkta birazcık bir ılımalı uğrayan seni bastılarlar. Ne için böyle? Sonra gördünüz mü? Ne için bize hakikatler isteyen oklar bilmemizi? Görüyor mu adamlar? Ne tapavut size? Demokratik, hakikatlerim demokratik devlet olanla şuraya da atlar var. Bokun iyi mesela ne lüboy meçitte var deyip. Kiber tek aydıp versin ha. Benim biliyen o ne mi diyenim, ne mi doğru ne mi yanlıştır. Köçede kitap koyup zar edip biliyen mi? Adamları dine çağırıp biliyen mi? Kitap koyup zar edip biliyen mi şunu? Değerde edip biliyen şunu? Liş ne edip biliyen? İşleyen yerinde kitap Kur'an'ı öğrenen, yani Kur'an'ı ayet o kavram öğrenmem var, ne var sonra yani. Ava. Yo bizim hemmemizin de bir tokuma geçip barýar, bir brende, bir tokuma ne adam jol berdi Muhammedler Gurban guly şolaryň tokumuna dönüp barýar da bizim barymy. Şo näme diýip etip, şo mesjitde öz kitabyny goýýar, onam okap, mektepde öz kitabyny goýýar, onam okap. Edarada öz kitabyny goýýar, onam okap. Tuwaletde öz kitabyny goýýar, onam okaýar. Garan hemme yerde nire dört tarafın Gurban guly gursalarynda da şoň tödünden gaçyp gutuljak gumanım yok. Abdullah sen ýa-ni eşitmedin agam. Men aýtdym Türkmenistanda täze jemgyýet öredildi, olam Gurban gulçylar. Yani. Sen normal bu zatlar uje öwreşik kitdemi da. Ata geldi garýady. Şonu öz dili bilen hem aýtdy. Şuna bir ýyl men gördüm da şonu. Türk oňa tora berýär. Şu wagtda ki jemgyýetimiz nähil diýip. Olam aýdýa bizim hormatly prezidentimiz täze netilemele getirýär, täze jemgyýet emele getirýär. Hemmemiz Gurban gulçy bolýarsa diýip şol ýaly şol bir ýyl öňünden aýtdy da şo. Google ýöne o nesil Google'luk däl ol. Ana gowy adamlar däl o nesile ýerýän adamlar. Ne wahhabist ýa bolmasa o kemalist ýa trumpist ýa ýene bir şo bir adamyň görkeden ýoluna ýerýän adamlar soňunda gowy toranokda bir ideologiýa uýan adamlar soňunda gowy toranok. Şoň üçin adamlar şoň ýaly garan taýlamany öwrenmeseňiz, onda bir ideologiýa uýup öwrenseňiz peýda näle erwet gutarar soň. Soň erwet gutarar. Stalin döwründe näçe milyon adamy kıran ýöne Stalin üçin ýeňdik diýip söwüşdem şonýal gurlaýarlar da ana ikinji jahan uruşuny Stalin üçin ýeňdik diýip Sowet Soýuzynyň adamlary. Ýöne häzirki döwürdem şo Staliniň kıran adamlary şonuň dogan garyndaşlar çykyp şo dogan garyndaşlaryny ölen adamlary ýatlaýarlar da. Şonuň ýetiren diýany inte-integem gutaranok. Şo Staliniň kıran adamlary inte-integem ýatlanýar. Şoň eden ullukan genosidi häzirem ýatlanýar. Şonuň üçin adamlar häzir Gurban gulynyň edýän zatlaram ýene bir 10 ýyl 100 ýyl şo wagtlaram ýatlanar şol ziyan hökmünde. Gowluk hökmünde däl, ziyan hökmünde ýatlanar. Sebäbi utanyp gezersiňiz.
Indi biz öz nesillerimizin öňünde egerde şyzatlara dur diýmesek, biz nesillerimizin öňünde biýagray bolarys. Teredin. Bir daha da aytşak, kaýşa çek size. Men sahipamda şu Kemal in ken prosmotr alan videom Kemal Haramdada barada. Görýärmi? Şonu Haramdada bolan üçin in ken adam şonu görüpdir. 997 000 adam görüpdir da şunu sizden kaýşa çek. Şu videony repost edäň de 1 milyon ýetäýsinmi? Ne şu video şu. In baştaky. Kanalyň ýapyldymy Talip? Yok ağam açık. İslam'ın milli lider diýip özüni tanıtýan Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýakynlaryndan öz asiyetine yegenem däl, ýöne onu hemme kim yegenip tanaýar. Onuň ady Kemal Rejepow. Şo barada aýt geçjek. Şu nasilnik Haramdada var Kemal. Gyýylar zatlary zorlayan bören. Şu wagt ýuwaşapdyr, o serdar oňa edipdir, zaryadan beripdir. Şu videony paýlaşyp berseňiz hoşal bolardym. 990 ýene 3000 adam görse 1 milyon bolýar. Men milyonluk videom bolýar inşallah. Ýöne görýärmi? In Haramdada bolan üçin Allah Taala şonu tanatdy halka. Adalatly näli görýärmi? Awa. Gynatagam bizim ýurdumyzdaky hökümet baştonlary we olaryň çağalary haramdadalykda yakasyny tanatdylar, ýurdu tanatdylar dünýä. Maskaraçylykda tanatdylar, ýurdumuzy maskara etdiler. Türkmenliň ýüzüni ýere saldylar edip gören zatlary bilen. Ine şular ýaly hökümet ýolbaşçylarymyz bar, şolaryň çağalary bar. Gepleşseňem diýen zatlary şu sizlere birazajyk pul berseňiz, aýlygy ýokarlanyrsaňyz, mesulýaňyz sygaňok. Mesligiň atasyny oturtmak. Mesligiň atasyny. Mesulýamyş. Awa. Türkmen görgüli özüniň mejbury kuhny nemesini alsa bolýar, adyk önümlerini. Balnitsa doktor harajatlaryna tapsa kaýyl görgüli Türkmen. Birden mesul bolsun. Ha? Çağalaryna banan, frukt alyp bilenok. Egneşik alyp bilenok. Yaramasa derman alyp bilenok. Dermanlar keň şahynda gezipdir. Apteklerde. Apteklerim bolonky şolar getirýär monopoliýa diňe özleri. Başkalaryna o lisenziýa beren oklar, adam beren oklar. Gepleşseňem bulara şükür edip gören hamana 5 wagt namazda egilip gören adamlarmyşyn. Bizlerim ýöne meslikden ýöne köçä sygmanýörün ýala edip. Sizi yaman gowtanaýar halk. Tanatdyryň, tanajaňyz, tanatdylar eýem özüňiz. Biziň o reklama da mätäşdigimiz ýok, size bara tanatdylar. Yo, Nura, 2016 16 däl o 2017 dollar galyp başlaýynça şoňa çelli biz $500, $450, o $1000 ýakyn aýlyk alyp gezdik, biz ägýyňyzken nem etmedik kana, näme mes bolup nä adam öldürmedik, ýa gyýdam doğrulamadyk. Benim $1000 aýlyk alyp gezdim. Yani dolar $17,5'dan $1,000, $1,200 aýlyk alyp gezdim. Ýöne men emes bolmadym. Çaý aldyman ha. Maşina aldım. Ýöne normal Gurbanlygymy etdim. Normal adamlar ýaly gezdik. Ya 60'dan türmeli ýerde 100'den türmedik. Hawa. Ýok, bulan wara. Bulan biziň hökümetimiziň näme problemasy bar diýsene? Mentalitet problemasy bar. Mentaliteti çürük. Mentalitet çürük, yani beyin çürük, beyin. Allah Taala ýöneri adam almansyňyz o tohumunyň ady çürük, yani men dakmandyr onu çürükler tohumu diýip özüňiz alypsyňyz. Ine men mesal üçin çelçeler, biziň çelçeler diýen bolsa siziňkiň ady çürük. Şo taýdanam belli siziň çürük beyinliňiz. Ýöneri almansyňyz ne saçmazlar diýip ýene görler diýip bir giden atwa da gelen her gidem şola. Yani tiraňyza ýetmek istemok içiňizde goýuňyzdan madyr. Towa saprarlar küpür gepletem. İçiňizde goýuňyzdan madyr belki. Ýöne gata. Yani görünen o belki. Ba bolsa da ýurtda derejä gelmez ýöne. Bular bara gahar milyon şolar biziň adymyzdan karar berýärler. Näme giýmeli, nähil renkde bolmaly, näme görmeli, nire girmeli, nire girmeller, internette näme dinlemeli. Şu zatlaryň biziň adymyzdan karar berýär. Siz kim ho? Kimsiz?
Kim berdi onu size oynayalı vol yani? He? Tutuş bir halkın nemesi bilen oynap atıyorsunuz. Erkinliği bilen oynap atıyorsunuz. Näme giymeli, halkın o ýerden bilýändir belli bir derecede. Nähil renkde maşyn sürmeliğini, ya vilayetleriň Aşgabatda girmeliligini siz karar vermeliler. Oňa size oňal hukuk berilen, oňal bolsaň o prezident ya da meclisiň başlygy, ya halk maslahatynyň başlygy. Sana oňal hukuk berilen ok. Biz beremde ok şonu bara. Bizden soraşman alan azatlığımızı, bizden sizden soraşman iýdin alar. Siz bizden soraşman aldyňyz o azatlyklary. Bizden sizden soraşman iýdin alar inşallah. İnşallah alar. İň soňuna ýetersiz. Ondan soň gaýdyp ümidime şu Türkmenistana diktator gelmedi ýaly eder inşallah. Näme-de? Şurada ol diýip ýa-da, bul diýip ýa-da. Eseret şurada gündüzden maňa söýüp ýazan bolup, o diýip ýazan bolup, daşy eşigiň kirli diýip ýazan bolup. Ey, siz bärik bize baha vermäne gelýäňizmi? Biziň şahsiýetimize baha vermäne gelýäňiz, daş görnüşimize baha vermäne gelýäňiz. Bärde agdy birli üçin gelýär. Bärde o planyň eşigi erwet ýa planynyň bir daş görnüşi erwet kelleti kel ýa ýene bir o zatlar üçin gelýän ok bärde agdy birlik adamlar pikir alşmak üçin gelýärler. Şu wagtda çelli şu zatlara düşünmeseňiz onda siziň ýeriňiz däl bäri. Sizin de mektebe gidinde molunlardan soraň ödüň nähil alyp barmaly köpçülükde toyda, tomada, sadakada ödüň nähil alyp barmaly şu zatlar öwün gelin. Bolmasa siz köpçülüge çykmaly däl o siz o. Salam. Men ýap koýberýär, men çykyp barýan. Bolýa. Bor, menem Allah emanet bolun köp. Canınız sağ olsun. Sağ ol. Bolýa. Ýaşy, alam. Sağ ol. Ýaxşylar, harmaňlar, harman işlep ýöretdilermi? Sağ olun, minnettar. Allah ýalkasyn. Abdullah. Ha. Daha mesine terederler daha kırılı oradan kırılıyor. Ben aşağı şolordan birin aşağı. Ya yüdüngem yoktu. Oradan arada gelirdim. Enge yüdüngem yok. Näme peygamberden eşi yamaken nämenni peygamberden ýerde adam bolýarmasyň ya eşi yama bolsa ya. Yok. Ha. Sen ola adamlarla özüň deňeme de. Ya deňemekde men has erwedini misal berdim yani. Has şu dünýäň älemleriň Rabbi Muhammed aleyhisselam peygamberiň nuruny yaradypdyr şu dünýäni. Şol adamynyň eşigi yamaken, birgiden yamasy bar eken. Sen şu wagt Abdullah'nyň eşigine ýapylany diýen näme arasy halal adam bolmak gerek satmýa. Diňe siziň panyataňyzda barmy bu pul bilen awra ölçemek? Arasy halal adam bolmak erwet sat diýmek. Edýän gepim tersine urjak bolmasana sen edip oturun politikaga, sen edip oturan gadyňa düşünüp oturun oňa agam çatyp oturlar men gepim tersine urjak bolmasana nuran men diýen zat wapşe başgalar. Eşin hapa bolsa eşin hapa diýerler, eşin arasy bolsa arasy diýerler da. Guruluş işlerden nämesin görgüli? Guruluş işler şoňda mekiratçamy kalçyn. Şoň üçin maňa jogap berip bolýar. Men ogunlar guruluşda işleýän, şoň üçin eşim hapa galan wagt eşim arasy diýerler, näme ol otary ýetgizipler ýa-da. Onu näme Abdullah'ın eşiginiň hapa wagtyny gördüňmi? Efir açan wagty şu wagt. Men oňa diýem, onu diýdim. Men aýdy oturýan men saňa, men oňa diýem, o kirlip ýöne diýen. Adamlar eşin hapa diýen bolsa hapa bor, arasy bolsa da arasy diýerde diýen ol. No, men onu eteret o hapalyk ýa gurrun hapalyk ýa arasylykda däl, biziň efirlerimiz umumy halk üçin bir halkyň bähbidi üçin, adamlaryň derdi üçin atjatda bir efirleri, ondan o zatlara ünüs vermegiň gerek ýok. Manif yok. Şona manif yok. Bolen gelip diýen adamlaram iň bir nälik diýsem bir köpçülüge çyk görmedik mallar da o.
Oňa Üstün kapı olsa da ara, yüreğin arası olsa yettik koşulu. Salam alik, oğullar. Salam. Olmagdyrlar. Oy ödünäle. Sama jansıňyzlar siz. Hey, minnettar. Allah erkasin. Nura. Bir video var, o näle uğrat, nämeden uğrat böyle TikTok'tan uğrat böyle. Yok, Telegram'dan Nuran'la deyip benim profilimde vardır Telegram hesabım yazıp koydum. Sabaçka Nuri altçılık anla deyip gözlesin. Vardır şonu nemede. Çotaydan Telegram'dan var olsa. Vatandaşlar hani aydılacaklar, aydılım ka diyen şu efirin başında hoca oğlu var arada, hoca targaş, hoca birliğen var arada, koyun videom neme aydın rahatlarım var, YouTube'dan görüp bilerseniz, eğer eşitmedik olsanız, bir şeylerin olsanız, yani şu arkadaş şehrin çoğudan başlığı mağazinler, kafeler, restoranlar, toydallar, hemmeti şondan toralya, arkadaş şehirine. Şolar yalak görüllülü şehirinin yokoru wedipeli işler olup oturan adamın edin işler var arada, şonun oğlu Şammina tanıyanız, dünün unutmayın ol var arada çektim. Şinnem hoca oğlu var arada ettim bir giden, onun ağız tanır oğlu var, narkoman, triyek tuğdatını edip görün, triyek getirip görün. Ve şonun bir giden bir kanunçuluklarını, nitek yazsan kitap oluyor, yani bir içinden gılavın Kralın raklan taylavallık vatandaşlar şoň üçin neme görmän? Aýdy bermeli o arada. Tamam. Onu aýtjak ýok bolsa bolanlar. Efir ýapaýyn, gatwyda wetseňem soň görmek kyn bolýar diýe illeşdirmem. Çawulun hemmäňe de geleriňiz. Aýdanyňyza bir agızdan ýurtda adalat ýokdugyny suwd etdik. Bir agızdan adalatın yokluğunu bağ olsa da şunu da gelmezdi. Şunu bir düşünüyorlar edip görülemem bilmezdik. Bağ olsa da. Yemek yok vatandaşlar. Onu insan sözlüğünüzü açsanız cemlisek efiri vatandaşlar. Oğlanlar yıllar hemmeňe Allah'ın özü korusun. Ya aytjağım şola. Vallahi sağ olun. İnşallah. Minnettar. Dawul. Şamrat Recep. Alpilem o akını. Aral kasım. Bolya. Mawur sağ ol Abdullah minnettar. Alışer Gaffara. Tufan halka müň zulmamaz. Unutmaňlar. Awol. Düm sanat şeriň özi emele gelýär vatandaşlar ýatdan çykarmak. Düm sang şeriň özi emele gelýär. Gollan, like basın. Yatırına görülemän de bari. 770 sağ ol henem gelenine goşulanyňa minnettar. Yediliklere satyn aldyňyz, ada geçirdiňiz o yedilik sana var. Gorunly vatandaşlar, salykda görüşelim hemme. Eyvallah. Sağ olun.